Assalamu alaykum hormatly ýaşar. Şuň 2026-njy ýylyň 6-njy marty hepleňem anyny hoş geldiňiz. Türkmenistanyň Demokratik Opozisiýanyň kanallarynyň platformalaryna. Hormatly ýaşar, ine şuň biz siziň bilen Türkmenistandaky bolup geçen ýagdaý boýunça guruşar. Alaýtada arkadag zamany utordy. Türkmenistan çuňur krizisde pul ýok. Türkmen hökümet näme çenlenok? Öň Eýranyň ardan bahada alýan harytlaryny, az harytlary ýa hime harytlary ýa-da beýle harytlary, ýagny innal bilenok ýa Eýranyň şo ýerden harytlar çalp gelen noktaýa o ýerde uçurup dur. Şo sebäpden bahalar galyp başlady. Intek bahalar galan bahalar intek doly möçberde däl, integim galar. Türkmenistanyň biz bir näçe habarlyk dur, bir näçe habarlar gelýär. Ýaşap bolnok, çydap bolnok. Onuň öňki biziň ýanky durmuşymyz gowy ýaşaýa diýenler indi jaňa diýär, diýedik diýär. Mundan meter biz gidip biljek gelip diýedik diýip aýdýarlar. Ine şo barada gurulmadyr. Muhammed ağa hoş geldiňiz. Salamu alaykum. Salam vatandaşlar. Telefon sentryň ýoluşdy Muhammed Duýaji geldi biziň efirimizde. Muhammed ağa hoş geldiňiz biziň efirimizde. Şuňky biziň temamyz arkadag zamany butordy. Pensiýa 600 manat, etiň bahasy 150 manat. Ýagny 4 kila pensiýa puluna 4 kila et alyp bolýar. Şonuň bilen günlerini görmeli adamlar. Olam o pensiýa Hudaý saklasyn, egerde bir maşgalada 3-4 adam şoňa ýanky zerur bolup otursa, ýagny işsiz zatsyz ýa-ki pensionieriň çağırıp otursa şoňa onu 4 adamlyk ýanky 4 kila et 10'una yetemese onun köpeği yetmez. Yaşını yetirip bir ay yetirip bolýar. Su bilen diňe yetimler ýanky çor. On produktosu we kartoşkasy we sogony we on ukrop petruşkasy we on ýanky beýleki vitaminler adam almaly hökman suratda. Bolmasa ýaşaýyşyň ýanky manysy ýok, sen ölürsiň. Ýa-da kesel bolup ölüp gidersiň. Ine şoň üçin şu ölüme diýrese de biziň ahryman halkymyz şonda da sabırlyk edip otyr, şans berip, ýanky iki sany haramzada, iki sany Türkmenistanyň işini gören, Türkmenistan dolantyp bilmeýän uly tolkunly kriz, ykdysady, syýasy, sosial, ýanky uruş krizler gelenne Türkmenistan dolandyryp bermeýän iki sany bir kezzap Türkmenistan dolandyrýar we Türkmen halky sabırlyk edip şolaryň bir zada garaşýar. Ine şu barada biz görmezler Muhammed ağa. Gurun başlamak hak biz birinci bilen ýanky Türkmenistan gelen video gysga edip geçer, ondan gurun dowam eder. Kyn görmeseň. Ine Türkmenistandan şu video geldi, siz YouTube'larda görüntüňizem şu videony bir minut. Ine muňa näme diýjek Muhammed ağa, ine tijen bağlary şol ýerde adamlar kerpiç goýup, ýa köprü ýasap şonuň geçýär. Ine meniň pikirimçe şu tijen halky gyýgyryp aýtmaly. Arkadagym biziň owamyzda bir at ýatak gur, gaýrat et. Şu at ýatak guranyny on köçelerinden gurun hadýan şu. Bolmasa köçe de gurmaz, şu ünten bermez. Ine biz ýol barda bir näçe videolar görkezýär Muhammed ağa. Häzir Aşgabat daşy ýoly pul bolmasa da ýanky bir gymylap başlatdy. Men kadralar gördüm, ekskavatorlar gelip açyk bir garadan ýanky işläp başladylar da. Ýol temasy biz goýmaz. Ogluň ýollaryny, etrapyň arasyndaky ýollar, vilayatyň arasyndaky ýollar biz görkezýär durar. Biz goýmaz. Şu iki tane kezzaby ýoly oňup durmasak biz bütün dünýä jaralyp görkezýär. Arkada şäherni görkezýär we şu ýollary görkezýär. Ine sizi nähili arkada alýar. Ine şu ýaly kartinka ýasýarda bütün dünýäni allap, onun pullaryny alyp, ýani karda girip pullaryny alyp,
şey dip kezzaplyk edip şu pulun yardyň ýa-da oğurlaýar diýip bütün dünýä düşünýär. Men başgaça näme etjem bilen mukta bu adam sypatly bir kezzap adamçylyk bolanmasa, wyjdany bolmasa, şu ýaly tejen ýollaryny görüp ılgap, ýatman, maşyna binip ahranasyny alman, güni ılgap, hekim galdyryp, ekskawatory getirip, giýje güni 3 günne oňurup gaýtmar şol adam. Milli lider wa, 2 gezek gahrman wa, 1 gezek gahrmanly prezident wa, bir topor 2 bolup näçe kitap, 60 kitap ýazdylar, 2 bolup şol ýaly bir adamlar bar, bunu şol ýaly tejen ýollar bar. Ine muňa näme diýjek Muhammed ağa? Bir komentary berseň sen. Şu kerpiç bağlığına da şükür et ya Türkmen halkı. Kerpiç olmadan hem ederdi. Ayak kalana sudan geçmeli olardı. Şol için vatandaşlar birinci lozing kıygırıp aytmalılar şu atlı. Hem stroyka diýende yatırmalılar, hem pulla halkın befi düşün, halkın mümkinçilikler etmek için, aylık tölemek için, halkın hal ýagdaýyny goýutmak için sarp edilmeli. İnni demmeylek bir köpük haramlardan eline verilmeli, guruluşu eder yani. Men aýtjaklarym şunlar. Dogry aýdýan, men ine şeýle bir maslahat berýän. Şul 2 sany haramdada bir ýerde çäýer açda, birizden barman. İkinciden şol giden soň ýakyn şonu. Şoň obýektam gerekkä. Düşünsün halk näde şoňa. Onanyň diktatorlar güýç görmese, seni şu odunda ýok, senin kasabynda da ýok. Ine şu ýaly halkymyz sabırlyk edip aglap, uglap ýöre bolyn, bunu hasam eden o. Ýöne 2 san gahrman turup şol obýekti ýakyp görkezse, başga bir obýekt onam ýakyp görkezse, obýektler durýar. Gün halky ünsürlýär. Biz gynansaňam bir şeýle bir jostky hereket bir ýerde görkezämesek, bize üns bermeýär. Dogry düşünün. Bizim halkymyz 4 milyon 700 000 adam. Şu 4 milyon 700 000'den gahrmanlar çykmaly. Biz bir zat etmedik. Men sizi barıp obýekt ýakyp bir jenadi işediň diýip aýdamok. Ýöne bir nägiliňi görkezmeli. Ine serdiň, häzir produktdan bahasy galdy. 2 günne galdy. Et 150 manat. Hani wideler? Hani bazara gidip görkezýäňiz we prezidenti ýüzlenýäňiz? Men şu 150 manada näle ýaşamaly? 600 manat pensiýam bar. Men näle ýaşamaly? Inanyň Fransada ýa istendik Ýewropa döwletlerinde şu ýaly bolunmasa, eýem öýünden, gulugyndan turup köşke akylyp ýanky plasa kelip kellesini çapardylar. Halk bolup. Suwda da garaşman, hiç da garaşman çapardylar. Çapdylaram. Olu paçany näetdiler? Akydyp göni ploşetde ýanky aýalyna özüne çap goýardylar. Ine bu diýmek näme? Bu diýmek prezidentiň, milli lideriň, 2 gezek gahrmanyň, 1 gezek gahrmanyň, ýazyjyň, astrolojiň we çopondan tapagy ýok diýdi. Konstitusiýanyň hemmemiz deň. Egerde saýlanma çynownik bolup, prezident bolup, giýje güni işlemeli. Şu ýaly köçe bolmalylar. Maskaraçylyk 2 gezek gahrman beýlik, 1 gezek gahrman şu ýaly köçeler bar. Muňa serdiňe bir utanç. Şunu görseň, aglasyň gelýär. Ine türkmen halkynyň bolşuny görseň, aglasyň gelýär serdiň. Öden bazar halkyň barýan ýeri, hani hekim, hani vilayet hekimi, hani etraf hekimi, hani polisler, hani emhemeler. Muňa serdiň, maskarçylyk dämi? Muhammed ağa, men sana bir zat görkezdim. Ine serdiň, halkymda şeýlik etýär. Men şu kezzaplygyň edýän işini görkezdim size. Häzir. Ine bir kezzaba ine şu ýaly ýygnaklar geçýär, el çapyşyp ýygnaklar geçýär. Ünsür. O ünsür şuňa. Ara masata şeýleýim. Şeýle meseleleň bir näçesi ara döwletimizde hukukçylyk we asuwdurlyk üçin harby we hukuk goraýjy daralan maddi enjamen binýadyny berkitmäge hemde işini hasam kemilleşdirmäge diýişli meseleleň bir näçesi ara masata şeýleýim. Ine Türkmenistan. Ünsürüň. Siz bir zada garaşýaňyz şulardan. Bir kezzaba öňe çykýar, beýlik kezzaplarym el çapýar. Bular bara hemme işini taşlap ministr bolup gider, Raşid Meret ýaly ýalbarar miýde türküň ýydına baryp şöyle ýykylar, baryp şöyle pul berer, emhemeler gidip 30-50 adam gidip bir zan Abdullahny alyp gelmek akitmek üçin.
ya da Alişer alıp gitmek için bunu var spets operasiya ederler. Yöneticining ýoluna oňurmak üçin ünsön bermediler. Näçip bizden ses çykanok. Ünsöriň Abdullahdan ses çykdymy? Bütün ministriyasy bolup gitdiler. Sizden ses çykýarmy? Sizin işiniz düzeler. Siz ünsde de yok, siz fokusta da yok, siz hiç yerde yok şunun için. Ünsöriň gece gündüz ýygnaklar geçirýärmiş. Ayda 2 kere hukuk geňeşine geçirýär. Ey olur ýal hukuk geňeşi bilen sen ýa-ni yksadyýaty dolandyryp bilen o hojalyk işleri. Bular how eline pirak görmedik. Bular köçäň ama ol bilen ok. Näzert näme diýär? Ünsöriň Hormatly Türkmenistanyň Dowlat Howpsuzlyk Geňeşiniň agzalary. Şuňda Türkmenistanyň Dowlat Howpsuzlyk Geňeşiniň mejlisini geçirýär. Mejlisde ýurdumyzyň harby we hukuk goraýjy edaralarynda şoýlyň 2 aýyny alınıp barlan işleriň netijelerini sereder. Ýurdumyzyň ýaragly boldy izni gurra bilen ok izni diktator barya kabinet ministri. Yani hukuk geňeşi. Ünsöriň Muhammed ağa. 2 ayda edilen işler onç. Biz o yıllar boyu naruşenyaları, konstitusiya işlerini ok, kadiyetleri işlerini ok, yukarı suudi işlerini ok, konstitusiya işlerini ok, ombudsman işlerini ok, çinovnikler işlerini ok deyip material varını verýär. Bunu olsa yığınak geçirip gül ýaly hemmedat ýa-ni halkyň nimetini gözüni baglaýar. Nämen yığınak geçmeli? Sen şu ýerde biz bir näçe materialy verdik. Sen şu ýerde wara bu kurduňy ýygyrtmaly häzir. Gyýryp her kimiň etini ýemer şu ýerde. Näme çykanlar bolýar? Näme şine Hoca Durdy Şyhyýewiň 2 dogany basyldy. Hiç kim tapman 2 dogany basýar. Siz o näme diýäňiz diýip bu kurduňy ýyrtmaly adam robot ýaly gurulýar-da otyr maňa aýdanlary şu ýygnakda da ýok. Öňünden zapis edýär-de gidýär. Ondan bularym otyr näme ýanyna bir orunmasary geçirýär. Ýygnaga olarym otyr ýazyp otyr. Ýygnaga da baran okşur. Şu ýaly bir ey bir spektakl Hudaý saklasyn. Biz şundan çykyp bilmeýär, biz galmasak bolmaýar, şulardan diýip bilmeýär. Bu haramzadalardan. Başgaça bolmaýar. Muhammed ağa sen näme diýýäň? Murada teret şu howpsuzlyk ýygnagy geçirýär-de. Howpsuzlyk, ýani howpsuzlygy üpçün etmeli adam. Allah aýta şu adam İran'ın teröristleri her sekundda Türkmenistan'a geçip ziyan getirmek mümkün. Aşondan şolun öğün almalı kimle? Aylığı arende cayını yetenek. Bu ofisierli olgun adatlık radiyetine. Men aylık alayan ya 400 manat diye arende bir komnatlı cayı arende pulum yetenek diye. Ece kakam diye öttürüyen tavuklarının yumurtkasını, önlüklerini öğünden bana uğratıyorlar diye. İnne şu, bir insan uğrayacak mı? Saldatlar aç, bitlep yatırlar. Ece kakalar çörük iyi vermediler, ağaçlığından ölüyor. Şöyle koptuluk için erilecek. Koptuluk kulluklarının işgərleri, onun bar aladası ondan bundan pul almak. Şol koptuluk için edilecek. Afitlerle yatacak yeri mesele. Kredit alıptırla doğrulen beriptırla 50 cayı pat persende şol öňünden tölemelsin alıptırla birinciden adamlardan. İkinciden her ayda banka bermeli pulu var. Şon tölepin ben alad edip böyle. Şuna ne ettirip koptuluk için ettirler. Ola İran Hodro Edarati, İran Hodro Edarati nemi ofisi, İran'ın nemi Kulturnik Sentri duruşuna hemmesi agentleri İran. Aşkabat'ta biznesmen burada İran'ın agenti. Şunun 34 yılın içinde bir tuvar adamları İran'a gidip terbiyeleyip Türkmenistan'a getirdiler. Şuna gelip şular bağırlamaya okuyun var mı kadiyem? Hemmesi öğleri İran'a satılan adamlar. Şuna ne ettirip yurduk olacak? Ondan dili kıyıska. Şunun için bir koptuluk yerine dine bir kim için? Muhammed Düyece'ye neyme çare verdin, Murad'a neyme çare verdin, haydi aktivisti getirdin, aktivistin kardeşleri şunsun ne gördüğünleri bulan koptuluk oldu.
Ne yurdun ýagdaýyny, watany, kanunçylygy dikeltmek üçin. Kanunçylyk dikeltjek bolsa birinciden şol kanuny ýerine ýetirji, kanuny düzgünlere seretýän adamlaryň özü gowy ýaşamaly. Şola dastoyny ýaşamaly. Şola dastoyny ýaşamasa, kellesini kallyryp gezmese, nätir kanunçylygy ýerine ýetirsinler. Sudýaly näil adaletli çöksünler özleri aç. Kazanyan yere döşü alyan aylığı. Başka yerde işlemeye de hakkı yok. O zaman şöyle nedir adaletli çöktü. Kaytın diyelanı bir illet yerine şundan pul kazanıp olur yani. O zaman ne hemen üstünde sen kovpsuzluk hakkında vururum edecek. Bizim burada vatanda yurdumuzun yağdayı. Sesin yok, sesin yok, sesin yok. Men pikirimçe Muhammed ağa hopsuzluk, yani hopsuzluk bulluğu. Öýler hop aslında. Näme sen şeýle ya produksiýon yok, pul ýeten ok. Öýler hop aslında birini talap ýaşaýmada ýaşa bilen ok. Bu şu geçirýän ýygyna gülkünç. Ine men häzir ýene bir söýleýin. Ine ünswerim. Ine hormatly ýeşer ünswer terdiň şuňa sebäbi bu bir has gülkünç zady men häzir düşündiren. Ine ünswer terdim bir minut. Bu işlerinin bilen serkada başladı. Devlet Topçuluk Keňeşiniň meclisiniň gün tertibine geçip. Ine şurada oturan adamın hemmet hopasynda. Birinci batalyanam şola. O birinci batalyanam şolar. Bu hopasyny tep onun alyan pullary, aýlyklary iýmene ýeten ok. Dolandyrmany ýeten ok. Şu hopasyna bolansoň halky talamaly bolýarlar. Ol iň aňardaky oturan Kezzap Serdar Berdimuhammedow bizim feslerimizi oglak gelen ýanky adam kakat tarapyndan gulağından tutulup goýulan, ýanky hiç kim tarapyndan saýlanmadan adam, onun hopasyna. Onam ýanky aktivistler iýje gotdy. Halk bilen. Hemmet hopasyna bu hopsuzluk geňeşi geçirýärler. Hopsuzluk geňeşinde de bular näme diýär? Bize häzir hop ýanky aktivistler hop döredýär, şolar näme getirip bolýar. Başga problema çözülen ok. Meçide var mella, halklı meçide var mella. O halk meçide var malla. Ay garaz bulun alyant çözgüden hoplu çözgü. Sen birine bir musulmana meçide barmalla diýsen, sen ölüp bilýär. Sen kellene ýa palta bilen hep bilýär. Onu men Allah'ymyň ýanyna sen kimden men Allah'ymyň ýanyna barmady ýaly eder ýaly. Şolun diýýän adam hoplu zat halka. Bizim halkymyz şeýle bar. Bu Muhammed ağa men burada da edýän, ine men köp ýaşadym da Türkmenistanda. O bolsa aýlanıp çykdym. Ýa Daşow vilayaty, Lewap vilayaty, Balkan hem ýerde aýlanıp çykdym. Bir topar dostlarym bar, biznesmenler. Ine burada da edýän, bizim ýaly sada, sabırly halk dünýäde ýok. Bolmasa şu diktatorlar bolmalylar. Halkyň içine bir därerak biri bolsa hem diktatoryň kellerini alardy. Şu däreregim ýok da bizim içimizde. Tavırlar. Bizim halkymız, ünswer, bizim halkymız şuraya sabırly, şuraya hormatly, şuraya hormat goýýa, salihatly, şonam emhemeler, kezzaplar tapylyp emheme polisiýa gelip, şu halkyň gözüne oňarlar. Onan sen, şuraya bizim jemgyýetimiz, bizim halkymız agyr ýagdaýda. Ýagny ruhy, duhy we şonun ýanky syýasy agyr ýagdaýda. Ene sen men bizim çykyşlarymyň manysy şu ruh berip, şu ýanky beýle halklar ýaly ruh halk etmek. Bizim başga ornumuz ýok. Başga bizim başajak zadymyz da ýok Muhammed ağa. Ruhlandyrmalar. Ornumuz ýok. Şoň üçin ine biz halka mesaj berýär gepleşikde. Adamlar onu balçalynan adamlar de gutorun kezzaplar atal ogul. Bu adamlar ölüp ýanky çinovnik ýerleri aldylar. Bire nemeni öldürdi, Niyaz öldürdi. O ata diýen Niyaz atam görýänler hansiz? Sizin ataňyzy ine Gurbanly Berdimuhammedow öldürdi. Näme galaňyz ok? Näme şaýdaňyz ok? Näme saprotivleniýeden ok? Näme ýanky bizim atamyzy öldürdi. Ataňyz ölenne uğla baglaýadyňyz. Häzir bolsa o adam ýatlynyk, şonu ölen kezzabam özüne iki kahraman bolup getmiyor, at çapıp zat edip, sizin üstüňizden gülüp dur. Hani siz?
Hani ya diňe aglamany bilýärsiň biz. Biz görüşüp bilemdi okmynny. Inni halk görüşmeýän halk ýitik gitmeli. Inni ünsüriň dünýäde bolup geçýän da bir döwlet görüşüp bilmese, onda başga döwlete ýanky şu döwlete hyzmat edýär. Başgalaçy ýok. Şoň üçin biziň halkymyz öz yerini almaly. Yıllar boyu 36 yıldan beri bizi ezip gezdiler. Inni biz hökümet etmeli. Başgalaçy ýok. Balans vermeli. Şoň üçin egerde kanun bozulsa yüzünden tutun, yüzüne tüýkürün. Şonu presleýedi dedin. Şonu üstüne şu yazmaly bolsa yazın. Video alıp bize verin. TikTok'a koyun. Biz özümüz alırız TikTok'tan. Yine produktlar galdy Türkmenistanyň habar gelýär. Murad aga aýtber, beýtber. Biz aýdar. Hani TikTok'ta bakalar. Hani TikTok'ta agry ýagdaýlar. Hani TikTok'taky ýanky maglumatlar. Eger ýagdaýyňyz agry bolsa. Biz ýöne söz bilen aýtsak hiç kim inanmaýar. Biz videolar ökölmeli. Biz misallar ökölmeli. Biz onu jemläp başga döwletlere uğratmaly. Döwletler bize kömek etmeli. A biz nähili görüşelim? Ýanky diňe siziň sözüňiz bilen. Uglap jaňa diýerler. Murada ýaşap bolmak biz ölmelimi? Ölmeli. Görüşülmesem ölmeli. Durmuş şoňa bardy häzir. Bolly. Ine öň Türkmenistan gülýäli, hemme zatba ýaşap bilen ýaşaýar zat diýenler inne aglyýar. Diýedik diýär, bolly şo diýär, bu tordy diýär. Siz inni geldiňiz şoňa, biz onu kesgitlek goýduk. Bu tordy ho, bankrot, gününden kıyınlaşaýar, martdan başlap aýlyk berilmeýär. Ýyla galyp balýar aýlyk. Eýem hani arkadaş şäherinde 3-4 ay aýlyk alanyp. Doktor häzir uçup gider, görürsüňiz. Siziň manadyňyz öňüm zero. Häzirim mundan beter ýene bir nol bolşular. Doğru düşünün. Bir zat etmeli. Beýle ýatan ýerinden ine gurbanyp bir zat çözmeli, düýüç çözmeli, Allah'ul çözmeli, talip çözmeli, aktivistler çözmeli. O bir de oğurlap alkyp öldürüp böler. Siz kaçan turup bizi gollajak? Kaçan turup öz hakyňyzy aljak? Kaçan turup bizi ýaly görüşjek? Ýaşaýyp gezjekmi uğlap? Onda uğlayan halk diýeli bize. Türkmen halk diýmeli. Uğlayjy halk diýeli bolly. Bir topar edermenler TikTok'ta, bir topar YouTube'da edermen komentary ýazýanlar, bir topar oturup akşamna ýanky giýje ony gıýbat etýärler. Biz durmuşymyzy kesitlemeli. Durmuş gıýyska, biziň wagtymyz ýok köpden. Men bilemok, mena ýetişemok. Gündüň diňe ýanky etmeli işten beter edýän, super efektiwne edýän, şonu da ýetişemok. Siz hiç rahat etmen, durmuşyňyz gülýal bolmaly diýip pikir edýäňiz. Bolmaz hiç wagt. Sen jaý gurjak bolsaň, bir çykyp fundament galmasaň jaýyň öz gurulma da, ýa goňşyň gurulma da, ýa da Murat Gurbanov gurup berme de, mümkin näl. Sen hereket etmeseň, ýagdaýyň gowulaşanok. Döwlet meçhörüne de maşgala meçhörde ýaly, oň tapawuty ýok. Doğru düşünün. Döwlet biziňki şul ýanky çüýrük dokum şu döwlede goşandy ýok. Bir köpük goşandy ýok. Bir ýanky gowy edip halka goşandylar ýok şularyň. Doğru düşünün. Biz şonu düşünürjek bolýar. Şolar bir gowdat eden bolsa, inanyň biz saýrardyk. Gidip Amerikan pasosu ýanky agzyna dıkardyk informasiýalary. Ine Türkmenistan gowy diýip. Aýdara zat ýok. Maskaraçylyk. Bir şu kabinet howpsuzlyk deňeşiniň häzir Muhammed ağa. Ha. Men diýen, sizem bir goşunt goşdyňyz, ýanky neme bolýan zatlara kabinet ministri geçirip otyr. Şo ýerde howpsuzlygy biz absurdat etdik. Inni iýden serden bul intek hemme bar zat däl. Bular oturup çykyş emediýär. Inseň
arasına çıkış edip düşündürýärem. Ine şeýitdik biz, beýitdik, howpsuzlyk geňeşi şeýle boldy, beýle boldy. Düşündürýärler. Her bir ministr düşündürýär. Serdar onu Yaralı gepleşip geçýär. güçlerinin bilen serkada başly hasabatlyklap Türkmenistanyň gümrük nokatylaryna, gümrük düzgünleriniň gerza edilişine güdüçi etmek boýunça alınıp barýan işleri netijeli dowam etmekde tapşyrdy. Men şu ýerde bir zat görkezjek goýan, hormatly ileşer. Ne dedim şuňa? Şuň başyna dedim. bir neçesi aralyk maslahatlaşylaýym. Hormatly Türkmenistanyň Dowlat Howpsuzlyk Geňeşiniň agzalary. Ine dedim şu kadra dedim. Ine şu adam şeýle otyr, bu adam beýle otyr. Bu inni kadra dedim. Ine 14 fevrallyk kadrlar. Dedim şuňa. Asam kemilleşdirmäge degişli meselelerin bir neçesi 14 fevralda bolundy şunu dedim. Hormat Gördüňizmi? Şu adamlar ýanky şu suratda ýaly otyrlar. Ine şu adamlar edir şol ýygyder ýaly otyrlar. Siz diýerdiňizmi, rada dogry her kimiň ýeri bar, her kimiň nemesi bar. Dogrudur welin. Şu geplerini de şoňa ýar gepleýär. Ýanky ütkeş kıratlary ýok. Ýanky mysal üçin ine häzir sen Milhopdan başlayan, ertegi ýygnakda MVD-den başlayan. Yo, şo burada. Onuň sonra berilýär. Bunu ýygnak geçirýärmi ýa bir montaj edip goýup? Bu näme edip ýör? Ünswer, Muhammed abi 14-ne set ünswer. hormatly Türkmenistanyň Dowlat Howpsuzlyk Geňeşiniň agzalary. Eşitlerem şol. Muhammed Şuňda Türkmenistanyň Dowlat Howpsuzlyk Geňeşiniň mejlisini geçirýär. Mejlisi ine gördüňmi? Evet. şuňda 14 Türkmenistanyň Dowlat Howpsuzlyk Geňeşiniň mejlisini geçirýär. Ine set şu kadar set. Ine set. Ýurdumyzyň harby we hukuk goragy edaralar Rahat. Ine set şu kadar ve şu kadar deňmi Muhammed abi? Ay, men iyilikler diýetdim o. Ya zaten. Şu bir montaj edilen 14'üne şu burada ýanky näme aýtsyn o görgüli, gulugyny tutup goýuldy. On howpsuzlyk geňeşindäki ýanky serketdäki adamlaryň, MHM we polisiň we prokuraturaň tapagy bilen o. Edýän işleriň ýanky fiýde post diýilýär-de, şu postunyň etmeli işlerini ýatyp berdiýdim, şonu bilen oğlum. O ne ýygnak geçirdin. Şoň üçin montaj edip goýýar. Bu bir kino diýsen bir gülkiň hem tutýar. Aglasyňam gelýär. Bizi idiot görýärler. Şu iki sany idiot, bizi idiot görýärler. Oğlum hiç. Ýene bundan beterini okudyn. Evet Muhammed abi. Berdimuhammedow Ministrler Kabinetiniň başlygynyň ornunmatary Atakhalyň hem de welaýatleriň häkimleriniň atnaşmagyny iş maksadyna geçirdi. Onda ýurdumyň owa huzurly toplumyna we welaýatlarda alınıp barýan işler bilen baglanşykly meseleler garaldy. Hormatly prezidentimiz ýurdumyň owa Şunum şeyle. welaýatlarda alınıp barýan işler bilen baglanşykly meselelere başlanan iş maslahatynyň gün tertibine geçip ilki bilen Ahal welaýatynyň häkimi Nur Muradow söz berdi. Häkim welaýatda dowam edýän mögsümleriň owagçylyk işleri barada hatabat berdi. Belençiýali welaýatda Evet Muhammed abi. Ahal welaýatynyň häkimi çykyş edýär. Ine men Ahal welaýatynyň ýagdaýyny görkezýän terdim. Şu näme daklad edip bilýär? Ine şu zatlar baka, şu näme aýdyp bilýär? Şu ýerde işden gitmeli adam. Şu ýerde günler uşluk edip basmaly şol adam. Ine Ahal welaýaty. Entek dige bir owa şol ýa bir tejen. O ýalan sana biz her ýerde görkezýär. Ine Ferit Muhammed ağa, ine Ahal welaýaty şu zatlary görkezmeli, şu zatlary Serdar Berdimuhammedow şu gulugundan tutup gün akydyp tejeni görkezmeli, ýa ýüzüni şol suwa batyrmaly. Karanlykda niýe edýäň sen? Kime hyzmat edýäň sen diýip. Onu ýa zatman. Bunu ýöne diňliýär, kartinka diýär. Olara hedir edip gidýär, korrupsiýan dowam etmeli. Beýle karanlykda da bir gede kahraman gidýär de ay mene şu gedek geçirdim ay. Gül ýaly, kakadan jaňa diýär.
gülýal geçdi. Hemme zat gülýal boldy. Şoňlaryň boldy. Yo, häkimle de Serdar aýtýandyr. Ay geçiriverden ay özüm diýendir-de. Men burak pul ýygyna aýdym. Ine muňa näme diýjeksin? Bir komentar ber. Ay yo, men Ýa-da buna näme komentarya- men işim bulary düzeltmekde, bular ayırmak, bular haram. Haram da halka yolbaşı olup bilme. Bulardan din oluyor. Bunun neresinden aklaca? Dırnağından tut ta taş, baş taşın eçelin haram pullunu yadalan. Ondan bular yok etmiyor. Onun için halka men ayrı etmem gelene. Bular din malı dine. Dine din malı. Görsünü şun neme Türkmenistan'ın Dışarı İşler Ministeri İran'ın pasolosluğuna barıp bir şeytanın ölünü kıynanç bildiriyor. Ödüm şu düğün ömün Türkiye raket attı şu şeytanla. Azerbaycan'ı vurdular, mektebini vurdular, mektebini. Grajdanski aeroportunu vurdular. Abla da varıp şu tak sonra kıynanç hatını bildirecek oluyor. Yani şeyli derecede korku. Binamız, bir vicdan, arnamızı yok. Yoksa hiç olmanı şu gitmelerini, şu neme verdi, Muhammed verdi, bolya kıynanç hatını yayla. Yöne Türkiye, Azerbaycan'a hücum edenden son barmak gerekiyor. Şun yanak derecede binamız adamlaşılar. Güyüşünlüğün korkuyarlar. Ecetin tatmağına tayinle bana da attığımeten olaydı. Şol edeni işi bilenim yine beter et ya öz yağdayını. Yani bu korkuya balamnası şuoti. Biz ne etsek şunu bolya deyip görüşürler ne ettir vurşunu İran'ı. Bu yerde şulara biz canımızı, vicdanımızı, yurdumuzun baylığını, öz namusumuzu şuların eline tavşırıptır. Bizim binamız şulara tavşıranımız için. Şunun için hem közene. Hadirki yağdayım hiç düzelmeye eğer şunu hükümetin üstüne oturdu. Ne yurdu şunu kora bile yan ayttık. Aş saldatı ne ettirip sen yurdun oradır. Afisерleki fikir etmeli ne ettirip yurdu koramalı. Onun işi öyle varanla nerede yatacağını bilmese, ne yemeyeceğini bilmese, kimden çöreğini alını bilmese, ne ettirip yurdu korasın. Speslužban işi öz kreditanın pulunu tavşırmak aladası olsa, iyice ışık çöreği aladası olsa, o ne ettirip düşmanları gözde tasvip bilecek ya, fikir edip bilecek şunu. O fikir etmeyi okuyup da olur. Ondan bunlardan din malı mırad ağa. Oya iyiden devam edelim Muhammed ağa. İntek biz o temalara geler intek. Ya da iyiden devam edelim. Yani şu halktan gelen ardalar var. Şuları dinledeyin halkımıza. Yine hormatly ileşler. Ünsverin. Türkmenistan'ın hormatly prezidenti Serdar Berdimuhammedow. Biz size yüzlenmemizden devam edýäs. Hormatly prezidentim, bizim işimizde birden bir kanunçylyklar boldy, galp hareketler boldy. Men şolaň içinden bir esasy birini aýdasym gelýär, bize gaty gynanlardy. Ştaýda men birinji tapar maýyp jigemmada, ene çağalykdan maýyp. Biz şu çağa hosar bellemek barada biz meýne tarap gadysyna arda bilen ýüz tutduk. Şonda 8-nji aprelde bu çağa hosar bellemek barada gadyet mejlisi geçirilipdir. Ýöne näme üçindir bize habar bermän, şul çözgüdi çıkardılar. Näme maksat bilen edenlerini häzir men düşünürip geçjek. 8-nji aprelde şeýdi gadyet mejlisi geçirýärler, bize habar bermezden şu taýda bir sana adam amma wekil amma biz şol adamlarym görmedik, ýüzünem görmedik. Näme maksat bilen etýärler, ene ikinji peçadan basýarlar, 9-njy maýda biziň elimize berýärler. Bolýa biz başda bu işleri düşünemiz oktuk, ýöne Allahyň ruhsaty bilen hemme zadyň üstü açylýar. 8-nji maýda raýat işi seretdi, ödüm şabr kady, ýanky jigime hosar bellemek barada çözgü çıkaran kadyň özü raýat işi seretdi. Şol raýat işi seredende ýanky jigime şol gadyet mejlisi geçirilýär diýip habar beripdirler. Ýöne men jigim näweli sebeplere görä gelmänmişin, ene şeý diýip
şu çölgüde yazdylar, birgiden bir kanun galp hareketleri etdiler. Görmeýänem bolsaňyz görüp goýuň ine, siz görýäňiz meni çağalykdan maýyp meňjiyim. Siz eline ola hateken çörek bereňizde de şoň çörekdigini bilen okşa meňjiyim. Bir utanyň açyk etýän işiňizden. Bolýa muna şey diýip ýazypdyrlar. Bizem muň ýygyna bellik getirdik. O çağa hiç sada düşünen ok. Ine özüňizem 8 aprelde hosar belletjek bolup çödügü çıkarpsaňyz, şundan biziň habarymyz ýok. Ine şo barada biz bellik getirdik boli. Dogry diýbem kesgitnama çıkarp berdi, özüm şo bir qady. Şu kesgitnamany maňa bermejek bolup bir jan etdiler, kösediler. Ýöne nädip berenlerini bizim öýne trap qadyýetin özü atga gülýänler. Bir gezekdäl, iki gezek şular ýalyk ýagdaýlar gaýtalandy. Hormatly prezidentimiz Serdar Berdimuhammedow haýyş etýäs biziň işimizde adalet bolsun, adalet isleýäs, bir adaletli garap bermeňizi haýyş etýäs. Ünsür muhymda şöýerde ýazylgy. Ýokary qadyýetin başlygy Birinç Hoja Guliýew biz men etrap qadyýetin qadysy Amanjaýewa Laçyn. Ne şol Birinç Hojam Guliýew ine şöýerde otyr muhymda. Ünsür. Otyr şöýerde. Ne şoň aradyna şol adam bar. Şunu oturup ýygnak geçirýär. Halktan şeýle bir ardalar gelýär da. Biz meňden köp gelýär şondan. Awa iýide üdülen ok. Bular bolsa hoplyk geňeşine geçirýär. Näme geňeşi, näme diýerler? Şo bir montaj videolar, ýani oturup el çapışmak, zat etmek, bular el çapışmakda ýarşýar, başga edilen zat ýok. Muhammed ağa 2 edek aýda hoplyk geňeşine geçirsen, hökmen zryf bolmaly, ýagny effektivность, ýani iş kanunçylyk zatlar ýürüýde, ýani guglaşyp zat edip zryf bolmaly, ýani üýtgemeli, ýani düýünden üýtgemeli. Bular ýyllap 2 edek aýda hoplyk geňeşine geçirýär. Diňe aktivistler ýygnalýar. Aýdanlar ýygnalýar, ýöne meseleler çözülenler. Muňa näme diýjekler? Aktivistler ýygna bilmer ol. Oňam soňuna ýetdik biz. Inni ellegir bilmer. Hany göreli inni ellegirjek bolsun şular. Türkiýe äder prokuratura tapşyrdylar. Şol Türkiýe polisiýasy da alyp giden. Şolaň hemmesinem ýygnarlar. Inni dünýä üýtgedi murada. Häzir biz hemmelik ýetirdik bu zady. Türkiýe devleti eger özüni şu haramzadadan daşlaştırmasa Türkiýe devleti bir cinayetkar bolýar. Şoň garşyna da bir cinayet işini galdyrýar. Inni sudepni prosese geçti, hemme zat biziň elimizde bar. Ya şunu bizim peýdamyzda aktivistler getirmeli Türkiýe, ýoksa Türkiýe özü Gagsyky sudda jogap bermeli bolar. Özlerem şoň agdasy. Европейский суд по правам человека jogap bermeli bolar Türkiýe. Şol üçin gitjek ýeri ýok. Şoňa da düşündi Türkiýe döwlet. Şunu bir parlamenterin agdasam döwleti jogapkärçiligi. Han nirde şola tapam jogap berdi. Şol üçin gitjek ýeri ýok bolar. Näçe geçirse geçiriversin. Any göreline aýrylyp gitýär aktivist. Yok, bir deme ýanky bagşan goýun. En atamyny mutlugyndan tapan ok. Bizim bilimler. Ýagny hünärmetlerimiz we bizim gidişek, bizim görkezde şular. Näil görüşleri, näil etip bolýar. İnşallah görkezde. Pardon. Muhammed Muhammed ağa indi kadra teret. Yo iyi de turamız da ne ettiğiniz? Nemçül. Nemçül işte yemeğiniz. Dünya tek bir ülkede yaşanıyor. Bir yanda, başkentte, ışıklar altında düzenlenen gösterişli Kitsojejo festivalleri. Diğer yanda ise, o şatafatlı törenlerin gölgesinde kalan, açlık çeken küçücük yürekler. Güçlü ve sarsıcı bir kapanışla gerçek gelişmişlik, sadece parıltılı sahnelerle ölçülmez. Bir milletin asıl başarısı, her bir evladının karnının tok, geleceğinin güvende olmasıyla ölçülür. Geleceğimiz olan çocuklarımızın çığlığı, hepimizin ortak sorumluluğudur. Öyle değil mi yani? Emine. Ine gynan tamam muhamda görýärmi? Mesela bir kadro okuyun, häzir gow kadro okuyun, şunu bir ünsür. Bir haramzada
şu ýaly çağlar köçüde bolmaz ýaly söz berýär. Prezident saýlawlarda halkyň setlerini ogurlan kezzap Kakasy tarapyndan Türkmenistanyň prezident wezipetini Sowet hökmüne alan Türkmenistanyň beýkanun prezidenti Serdar Berdimuhammedow sözsüzden aýdyberiň. Türkmenistanyň prezidentiniň wezipesine girişmek bilen öz üstüme yüklenen beýik borçlary, mukaddes we ak yürekli, hormat bilen we ýadawsyz ýerine ýetirmäge, Türkmenistanyň döwlet garaşsyzlygyny we bitaraplyk hukuk ýagdaýyny goramaga, adamyň we raýatyň hukuklaryny we azatlyklaryny hormatlamaga hem-de goramaga, Türkmenistanyň konstitusiýasyny berja etmäge we goramaga, ähli güýjümi we ukymy Türkmen halkynyň agdy birligine, onuň parahat durmuşyny goramak üçin bagş etmäge, Türkmenistanlaryň häzirki we geljekki nesilleriň şöhratyny hassa bilende ötermekler üçin ähli mümkinçilikleri peýdalanmaga, Türkmen halkyna wepaly we dogruçul hyzmat etjekdigme dawraly gasam edýär. Türkmen halkyna dogruçul we hyzmat etjekmi, hiç hyzmat etjekmi? Gasam edýär. Ine diňler. Şu gasamly gurur onu. Häzirde hiç wagt o gasas kıyamata galmaýdy. Bu karamdaýdylar çeker. Şu näde çağının göz ýaşyny görübem. Şoňa işlet etmeýän bolsa, şunyň pulny ogurlaýarlar ede. Şulara bermeli pulny altın tualat buraya karamdadan gıydı. Aha şu karamda. Şol için bu karamdadalar ne etsin? Kim yenek berinden gıydı. Şu çağa nemesin görmedik karamdada şuları görüven. Şu karamdadan karşına sesini çıkarmadık. Adamlı binamız bir vecdan. Küçücük yürekler. Güçlü ve Görýän Muhammed ağa, ine şu kadrly görüp bara. Men eger prezident bolan bolsam, giýje görsem, günü şu operam çağırman, taksy çağırıp, günü giderdim tapardım şoly. Ey, muň vicdan ýokmy, bir nefsi ýokmy öz halkyna? Şu ýaly çağıly Türkler aýdyp ýörmüni. Türklere ýam ýetdi şu zatlar. Eger biz Fransadan şu zatlar görkezýän bolsak, seni kimin prezidenti, senin hem habaryň ýokmy işlatdyn? Habaryň bolmasa gün bol ýok bol. Bir haramdada diýse, men şu zatlary Ramazan aýyna aýtjak bolýan bol Muhammed ağa. Yo, şunu gördüm. Olmayan, şunu gördüm. Ondan ağlamar oluyor. Yine bir kadro köjekse yine yani bizim bir vatandaşımız ya bir minut. Assalamu alaikum hormatly prezident. Ya bir minut. Assalamu alaikum hormatly prezident. Ayhan çünki diýen aladalaňyz üçin köp sag bolun hormatly prezidentimiz. Alyp barýan işleňizem rawaç bolsun. Täze alyp berýän teýankalaňyza da köp sag bolun hormatly prezidentimiz. Men 2025-nji ýylyň kepegini almak üçin galy önümlerine bardym. Olaram raýat kabul eden akdiýa telefon arkaly gürleşdirdiler. Baragam ýerle gelip kelläme agyrtmy, doktorda özüňi seretdirip gelýär. Doktorda men seretdirmelim ýa gallaň başlygy seretdirmelim, adam döwletmişin. Kömek etmeňizi haýyş etdiň. Men şo boýunça Tejem prokuratura ýüz tutdum, Gülşürni bir kabul etdi. Arzan boýunça işlejek diýdi. Arzan boýunça ardadanam netije ýok. Tereden aklaram hiç zat kanagatlanarly, maňa hiç ýerden jogap ýok. Hormatly prezident, kömek etmeňizi haýyş etdiň. Hakimlik kabul eden boldy. Ýa mazlurmak üçin haýyş etdim. Olardanam netije ýok. Belli galan bolýarlar. Hiç ýerden netije ýok. Polisiýa bardym. 10'na geldi. 10 saat 10'na geldi. Başlyklar ýygnaga gitdi diýdi.
Onu barsamam qaytyp yine ýygnaga gitdi diýerler. Diňe şey dip ağlap wagt geçirýärler. Kömek etmeňe haýyş etdiň. Bolanyň bolup dur, bolmadyň kan bolana. Gapdalymyzda prut gazyrýarlar. Näme gören aklar many. Yani barly adamlar 6 aylap saklaýar. Hormatly prezidentimiziň gyzyl pulu satyn alýan tehnikalarını. Näme gören aklaryny suwadarany. Şagelli diýip biri bar. Ola mana özi hususy ýaly edip yer alan bolup Bağlaramanyň bärisinde zeýkeşlerine çenne gazyrdy. Näme suwadara gören akmany. Suw ministrlik gören akmany. Bu daýhana da bolsun etmeli. Bir kömek etmeňi haýyş etdiň. Hormatly prezidentimiz alyp barýan işleňem orawat bolsun, janyňyz sag bolsun hormatly prezidentimiz. Assalamu alaykum hormatly prezidentimiz. Ine Muhammed ağa muňa näme diýjek? Ine daýhana, intek daýhanyň temasy gatuldy. Ya bir topar maglumatlar bar, men daýhanlar boýunça intek elim degen ok. Häzir şol İranyň ýanky meseleleri wajyp. Şöyle boyan uç gat wajyp Türkmenistan'ın şoň üçin intek elim degen ok ýöne. Daýhanyň meselesi has iň agyr mesele. Onu intek dek geçer. Ine muňa näme diýjek Muhammed ağa? Şu dat bara burada diňe Türkmenistan'da bak. Bende Şo da maskara bolup ýöldü. Bende men ne yığınan hasılmın kepeğini alıp bileme. Şunu sen bir adama ne diyor ne? O kepek nere? Ministerlik veren. O değerli ministerlik kepek veren. Ministerlik kepek veren neymiş o? Ben ne veren paktamın yağını alıp diye. Yağını neymiş var ministerin? Şunu çözmek için prezidente yüzlenmelerini gözde o. Malını kepeğini almak için prezidentten haýyş etmeli gör. Neymiş o vatandaşlar neymiş? Şu yer sizinki ey dayıkan. Ey akbak dayıkan şu yer sizinki. Şu haramdadalan hakkı yok. Ne hasılını verin ne şu yeri verin ne ol evleni. Barın ekin sizinki siz binamız bol olmak için kepeğe dam olup veriyorsunuz. Utanım, kanın ayağa. Muhammed ağa. Sizin namusunu tavşırdınız şu haramzadalara. Biri ağlaya, ben çektir yıllap ayağım Türkiye'ye gitti, günler iyice ağlayan diye. Ey bir namuslu ağlaman, barın damağın çalık haramzadalar. Barın edin şunu etmeseniz bir namus oluyor. Şuna namusun korumaklık değerli. Ayağının iyi veriyen izne getirip bilen. O neyli? Yer senki yerin hasılını al bilen. Ne ettirip büyüğünüz o haçına şey ettirip öz çağalınız koşacak. Utanmaniyene sizin öz kanim düşmanınıza hayiş etmeliyeni kefenizi alacak olsanız. Utanın. Muhammed ağa. Ine şuraya uruş gidip duran döwletde Eran'da şuraya problem var mı? Yok o dünyanın hiç yerini hiç mi düşünüktün şu da düşünüktün. Devlet kefenini veren. Prezidente kat yazmalı keper almak için. Bir yarım tonda keper almak için. Ayta mesele çözülen o. Aşağıdaklara yankı yığınağı 2 ayda yığınanıp serdar alýarlar. Ulam blok bolansa o allan ýa-da men bitti men yığınağa geçirdim. Yığınağa geçiren ok. Özüm montaj ýa-da Niyadafın haramzada Niyadafın koyun nemeti şu mirasi. Yoksa karar çıkarıldı yerler dayhallara vermeli. Söz verdi haramzada Niyadaf dayhallara verecekti. Yöne gördü eğer dayhallara verdi hiç kim elle olacak. Hiç kim Türkmen maşı diyecek. Her kim ekip kovu yaşayacak. Ona minnettar olacak. Şol için şu çıkaran kararını yatın. Beren yerlerine mi izin alacak onu haramda. Bot ondan dürlü bahane bilen ay kepeğini verecek, kuncarağını verecek, potrot dedi yine
görsür min belanı bizim halkımızın üstüne getirdi. Ta şunu yanak adamlar terbiyeler yanak. Kepeğini almak için prezidente kahiş etmeli. Şu adamlar terbiyeler şu Niyazov haramzada. Kimde kim şuun kuun. Niyazov haramzadani Türkmen başı deyip aytyan orada bilginin vatandaşlar yurdunun kanim düşmanıdır. Yurd diyene talacak olayan adamlar. Arası niyetli adamlar. Yurdun düzeltecek olayan adamlar. Niyazov'un yüzüne tüykürmeliler. Şunu tüykürmese hiç vakit biz yurdumuz düzeldi bilmer. Sebep şun cinayetini bilsek, şun eden prinsiplerini, dolandırış prinsiplerini öğrensek, yurdumuzu biz doğru yola edebiliriz. Halkımız baskı edebilir. Doğru. Muhammed ağa, inni biz var açık halkara temalara geçeli, ondan sonra yine de Türkmen tematikasına göre yankı adı karitlerin bakara boyunca. Yine hormatly ilişkiler bir kadr var. Yine İran Amerika'daki yankı Amerikan bazalarını Ali Salem Kuveyt Akbad'ını atak ediyor. Bir minut men başından okuyayım. Yani uruş gidip duran o. İran'a ataka var diye, İran'ın ataka varını ilgilenme diye. Demek şu yankı problemalar şunun erti çözülmeyen. Trump bir hep dediydi, 2 hep dediydi, 4 hep dediydi, inni 10 hep derdi şulardır. İnniki materyalda terdim, insert terdim Muhammed ağa şunu. Долой империализм. Долой геноцид и фашизм. Акт государственного терроризма, который только что произошел в Венесуэле, это скандальное нарушение международного права. Это военная агрессия против мирной нации. Мы не будем молчать об этом. Это не ваш задний двор. Мы отказываемся признавать доктрину Монро о доминировании США в западном полушарии. За Венесуэлу и за Кубу мы готовы отдавать свою кровь и свои жизни. Долой империализм. Долой геноцид. Yine Muhammed ağa teyade uruşun yankı o vada gelip başladı. Buna ne diyecek bolyan? Men bir daha düşünem. Trump 8 uruşu yatırıp yankı İran'a vursa başladı. Derro yankı Sudan bilen Etiyopya kaldı. Bu taraftan Vietnam bilen neme kalacak oldu. Bu taraftan Pakistan, Afganistan. İnne kadar Kuba kalacak oldu. Bu dünya niye var ya? Yankı şun yankı uruşların bir neticesi, uruşların bir yankı durumu bolmaz mı ka? Kaçan bolur ka? Halk yine şun nemen Fransa'da yalnızca tehditlikte görkediler. Bir yaş şağıdığı TikTok accountu varken 6-7 yaşında şol Macron'a yüzlenip TikTok'a koyuptur. Macron koşulma uruşa biz korkuyat, men çağızık, men tek mektebe gidemok, men köp saat görünmok durmuştuk. Boşulma uruşa, bize uruş erekken zatip nemediktir. Şonu televizyonda görkediler, sonra Macron şonu cevap veriyor. Çok iyi cevada cevap veriyor. Ümit verdin mi Muhammed ağa? Bizim halkımız TikTok'ları ya çağızığa değil. Ya şunu oturup yani diyide çöküp maşgala olup ağlayalar. Maşgala olup bülleniyorlar. Eceler, eneler, yani kemsizlerin ayal maşgalalar. Maayipler tutuva öldürüyorlar. Onlar gürlüme diyan ettiler. Yani kalkoşçular, daykanlar, şu yüllenmedik bir nime derece kalmadı da, yüllenmedik bir sloy nasriyene kalmadı da. Bu Serdar Berdoğan aldığını yanıklar geçiriyor. Ayda 2 edip. Hukuk Kengeşi, hekimler, yani hocalık işler boyunca yöne ütken kat yok. Hiç ütken yok. Hep ayda 2 edip yığınak geçiren olsan her ulumda, şol ulumda zırif olmalı. Yani neticeler şol yankı vurup çıkmalı ekonomikani. Hiç tat yok. Kaytip tersine gidiyor. Şu mümkün şu yığınak geçirmesek olur mu kadiyen Muhammed ağa? Neyem olsa da kalkoşçular velayetlerin yankı para verip işleşip bir uğur taparlar. Bu olsa yığınak geçirip kaytip hem biraz buluşturup koyuyor. Mine düşünem ok. Türkmenistan enigma. Narmanı, logikalı.
Yani kanunçuluklu adam, kanunu hormatlayan adam düşünüp bilmeýär. Türkmenistan bolup geçen atlar. Ya ünsür. Konvertasyany manada hükümetin saklamak için şular konvertasyany. Diýje gidip MHM Merkez Bankdan pul alýan. Onam Qarabağlarda çalışıp ertidenin manada ýygnap ýerine goýýarlar. Yani büdjetdaki deşigi 6 etse deşigi bir wada yapdy diýerler. Senin ekonomikaň aýlananyna o ýerde ýanky 1,1 del 1 bolsa 1,1 bolsa 1,1 şeýle sagat ýaly aýlanmaly bölüp kesip şo ýerde kriminal üstü bilen şonu ýamap şeýip aýlajak bolar mümkin näle ol. Men şu zatlar eşitemde şular döwlet ýaly şo kriminalçy şular. Öýler kriminal edipýär. Öýler giýjelerine gidip kriminal ýagdaýda ýanky pullar çalyşpýarlar. Men düşünemok Muhammed ağa. Ine şondan şu halkymyz yüzlenýär, prezidenti yüzlenýär. Ýankamçy men ýanky halkyň hakyny, beýik işini men dowam eden gollar dip aýdýar. Ýöne ütken zat ýok. Beýleka at çapýar. Häzir gökeden giýje uny at çapýar atlary bilen, pişikleri bilen, öz mesçidi bilen. Ine bul bir ikinji kezzap bir işläýär dip nimetsek, bulum ýygnak geçirýän dip montaj edip goýup ýygnak geçirdim dip bitdi boldy Türkmenistan ýöremeli. Şo halkyň nimetini alýa, gözüni baglaýa. MHM'de ýygynyň öýme öýlanyp, mesçide baraýman o. 2 volt 3 aýman o. Ýanky näme wideoňa ýerlerden, näme video goýdun? Näme bizim döwletimizi maskara edýän? Biz döwleti maskara edýämiz ok. Hormatlanmayan MHM işgärleri. Siz maskara edýäňiz. Siz gözüňizi açyp özüňiz serdin. Siz maskara edýäňiz Türkmenistany. Siz şuraya bet bagçylyklary yapjak bolýaňyz bütün dünýäde ýanglanýar bu zatlar. Ýanky wideoň, çağçyk wideoň Türkiýanyň nemesi eýem beýan etýär. Aklyňyz işleýärmi şoňa? 2 saat kezzaba Trump. Milli howpsuzlyk ministrligi, milli ýanky halkyň howpsuzlyk ministrligi 2 saat kezzaba gulluk edýär. Halka däl, halka garşy görüşýär. Milli polis ministrligi, milli halkyň ýanky polis ministrligi 2 saat kezzaba gulluk edýär, halka garşy görüşýär. O, birinji biz sizden başlamaly, siz ötmeli. Ondan 2 saat kezzaba ýapyşmaly. Muhammed abi bir komentar bersen şuna mene Nime? Ben de Kuba'nı görkezdim de men size birden aýdym. Men Kuba'ny kän gittim da. Prosto bizim simvolumuz da Kuba. Che Guevara, Fidel Castro, näili kapitalizme karşı görüşüp da dedip çeli kitaplar şakyny okudum. Bula 91-nji ýyly çelliň gowy ýaşaýa, halkam biraz gowy ýaşaýa. Ýöne Sowet Soýuzy dargandan soň Sovet Soýuzy kömegi ketenden soň, ondan bula dolu bankrota düşýär. Häzir hem eşek arabaly gedip böldi da. Şu Muradaga barsam porsap ýaty da ýur. Men şu takittem çemedally diňe eşik aňly bäri çağalara padarkalyk gitýär. Şu owalara barýan da Muradaga. Şu ýanky çağajyklaýanyk elini terip böldi da. Ilık gelýärliginde. Adamlarım şeyle bir yalta dine pivuçu otelli. İmeğe dağıtları yok. Pivoları bayonu. Kara çörükleri var. İşleri şol. Mağaziler da boş. Görür yanıktı. Şol için Kuba davno ütgümeli devlet. Yöne bir derek bir zalojnik öz ideologiyalar olup duranna. Hükümet yol başçılara yaşayışları ovi. Yöne o Türkmenistan nemeleri yanıktı bir pelini aşıp bir nemedip görür yani on yanak değil Kubankıla. Bir tavır prinsipleri vepal yöne halktan ayrıtırak yaşayanlar olum görünüptü. Dağçalar var, dağıtlar var. Şuna kail olup yönle halkam kısıp taklav oturdu. Nimetçeklerinden bilen aklı. Ol Amerika sanksiya girdi bokunu yerle. Obama gelip ne kömek etti şunları. Sanksiyalarının bir tavrından ayırdı. Hiçbir ona da etti. Eğer şöyle özleri bir reyniş ekonomika geçtiler, biraz halka neme bertele, öşük yurtlan biri. İnnem ola Venezuela'dan otada vraçlarını uğradıp ondan sonra ahranasını hiç şun bütün
Venezuelan armiyasını kontrol etken Kuban speslužba deken. Enne şu atlam haberlerde hem yerde yayra otida. Şoňa deregem şu taýda neft zadalyak. Inni kestile, inni ýagda öňkü dönem beter boldy. Bir halky şeýtir kötäp zınjyra daňmak näme gerek? Inni sosyalizm diýen zat dargady, ol ni efektivnestini görkezdi. Inni him olmany beýleklere neme boldy ösüber. Şu anda şellinem şolong yaşap yören hemen yanakman Kanada şotak neme uğrat ya Amerika'dan git yerle turistle var ya şolong katağında biraz normal yaşap yören. Şolong kömeği bilen diyecek olyanna. Şolong her gaydı kovu yaşap biliyor. Bereket ederine biraz çasını biznesi şotada açtırsak частный собственности ruhsat berden, renişne ekonomika girdi, azat sayılar geçip zaten en öşçek yurtlarının biri. Hem şan potansiyeli var. Yöne şu hükümeti bir tofar adamla prosto yöne zaложник edip takla otirledi. Bir açık siyasata hem beler bilen kov ağrı katnaşı kaçmağına yol vermeni, halkını asırlap diyen yana kösep veriyor. Prosta jalka. Inni şu devur, şu datdan utormalı vakti geldi mırada. Inni göre şoň üstünde. 3. Jahan uruş başlarını, şunu yanak problemala bolsa, bir halkını şeytirip kötü oturum bolsa, şu taýda grajdanski uruş döreye. Şu taýda grajdanski uruş bolsa, şolong hemmesi immigrasiýa ýerek Amerika, Kanada gelýär. Şol üçin şu datla berki ýurtlary problemi döredip bilýär. Şu sebepten häzir şu demokratiýanyň ösmegine bewet bolýan faktorlary aýyrmaly. Kimem diktator boljak bolsa, şonuň garşysyna görülýän çäreleň effektiwni bolarýanak mehanizmlaryny tapmaly. Kimem diktatorlary gollaýan bolsa, şonuň kirişi şolaram aýyrmaly. Şu prosesin dünýäde häzir başlady. Şu mesele İran bilen Putin'in meselesi çözülýänçede dünyanın içinde bir tofar kıyınçılıkla bulur. Yöne şu ikisini çözülerinden son dünya täze bir zayımatnaşanya, aragatnaşa gelir. Şonda täze mekanizmler taf başlar. Häzir görýän bolsaňyz, buradagy häzir ünsürýän bolsaňyz, bütün Arap döwletleri ýygyna geçirip İran'a jogap berjek bolýarlar. Ola Trump'ın İran'a çoluny ananmadylar, deýik gaçma eder diýip pikir etdiler. Odan özlere giderler, problemat bize kalır, şol için İran bilen gelişik oldular. Yöne indi göz yetirdiler. İran'ım olur filana, Trump'ım seriozna İran meselesini çözecek oluyor. Şol için bütün Arap devletler bir kunun içinde görürsen İran'ı çözüp başlarlar. Avrupa devletleri de ne edeceğimi bilmeyen, bula da korku otuydu. İran meselesini Trump buradan eder de son bizi pastavit eder, pozisyonu biraz izlercin. Yöne inni ola da yani barıp yanına varıp o düşünüşüp daha dedip Trump'ı kollap başladılar. Inni Orta Asya'da Türk devletleri de hükmen Ermenistan'a Türkiye çözdü mü? Size de çözüyor. Şol için İran'ı gücün görkezmeli. Ne için gücün görkezibilsen şonu yanak İran siliyor. Yoksa sizden bulaştırıyor. Türkiye şunun afsalını boyun aldı. Yanlışlık biz İran'ı kolladık deyip. Yanlışlık biz İran'ı kolladık deyip. Yani biz şunu kullanmamız için bize rakete attı dedi. Ay İran'da kıyırdı Erdoğan. Belki inni ola da bir çare görmenin izinli oldu. İran'ı şunun kun meselesini çözse şu çağalan akbalım şuna bağlı. Yöne İran'ın 90 milyon nasilyeniyeti var. Halkı yirgeniye yöne zaложник bir tofor teröristler. Teröristler İran halkını zaложник takla otuyorlar. Ellerine yarak var. İran'ın bütün baylıkları var. Önden 47 yılın içinde döreden terörist setleri var. Şol için ola dünya hadir problemi döredip bilýärler. Eger hemme ağzı bir İran'ın karşısında çare görüp mesela. Şol için Türkmenistan, Orta Asya'da halkla İran'daki problemi olan durmuşlarına, iyice işçeklerine gün tesirini koyuyor. Şu sebepten şu meselen siyasi tesiri, iktisadi tesiri Orta Asya, Türkmenistan'ı mesmelim.
Şu sebepten Türkmen halkım şu an ayağı kalmalı. Öz yurdun ıkbalını özlerine alacak olmalı. Yoksa bu haramzadalardan bedbahtçılıktan başkadan inni gelmeye. Sebebi bunun önüne inni bevetle var. Bevetle dörep başladı. Ön aşık meydanına hiç kimselere istat demeyedi. Dünyada kollayan adamları vardı. Toğunda tok demeyedi. Aydım keyif çekip yok. İnne o dövür kutordu. İnni problem alabilen sen nimetmeli. Kelle başa boş olmalı. Şu meselenin çözmeyeni okuyuplu olmalı. Bu hükümetinden hiç şeyle okuyup yok. Şol için günme bizim yardımımız elbetleşer. Doğru diyem. Muhammed ağa, men bir soru verecek koyayım da. Önkü peşkerde şu soru verecek olduğumun yadımı tutmadı. Her vakit efirden sonra yadıma düşüyor olun. Yankı efir vakti. Yine herde uçudup bu İran'la. Doğru diyem. Şu İran bombalanıyor. Şu yerde bizim Türkmen diasporamız var. 3,5 milyon aralıkta adamlar şöyle var. Şu raketalar, şu Türkmen diasporalarına, Türkmen oğullarına, Türkmen şehirlerine deriyem ya şolar yankı goğroğda mı ya şolar yankı şirket yetirilen ok mu? Şu arada bir bize informasyon var. Şu adeçelli, şu neçelli Gulistan oblastına hem Mazandaran'a hem Khorasan'a Şumaliye raketi düştü deyip gurrun yok. Yöne bir gurrun Telegram'da yayradı. Oğlum neme var kızletlerin yakırraklarına ince vurun o kaptılına neme diye Kaspiye yakırrak yerlerde şu tağda bir yotnu zavod var. Şoňa bir drone gelip degdi deyip habar yayradı. İkinci şu tağda yine de spa pastaranın ya neme army strateji revolüsiya deyip şoň nimet var, head office var. Şolong radarlarına da drone'u düştü deyip haber yayradı. Yöne şu iki drone'un Türkmenistan taraftan geldi deyip haber yayrattı. Ondan men o haberi ne doğru deyip katap etken tebebi Türkmenistan'a çözmek için pasilka düğült yerle deyip katap etken. İran'ın Bakın öyle. Hava. Bahane göz değerli deyip katap ettim de. Yöne şu tak raketi düştü deyip hadir kavarıyor. Gepin tümökleri hadir kuvunna Amerikan, İsrail'in İran'a çolunu bilen intek bir Türkmenim şu sebepli ürkürünü. Yok. Doğru. Allah can gorotun şolunu. Muhammed ağa, men bir video okuyacak bolyam. Ine biz her vaqt aýakda MHM-Beýdiýa, MHM-Eýdiýa, MHM'ler beylat var ya. Bizim halkımız açık diýişdi şolara göre. Ine derdim. Ünsörüm şunu. Armeniýada bir adam, ýöne bir adam, muňa ýa komanda da ýok, ýeködi. Bu ýetipdir muňkam. Ýanky ol butylka Molotov diýär-de, şonu alyp Naz Bizapas'ın öýüni bak ýakgaýdy ýa, gaharna. Ünsörüm. Kaçan ok, yaktıya da aklın gidiyor. Yine şuraya halk öz hakkını gorap bilýär. Men her wagtda maýdan, inanmaň o prezident diýip ýanky gözüne seret bolan ok ýüzüne kim ol? Süplük. Özüne ort bilmeýän. Ahyrpyna şermende. Ýygnak 3 ýylla prezident ýygnak geçirip bilen o. Gurlä bilen o. Kagazy interview berbilen o. Kagazy 18 ýylla bir ýerde interview berdim, orta berdi. Oň aýdan gepini hem eşitdim. Şoň türkmenligine utanýan. Pul verip getirdiler onu. O pul verip getirdi. Hiç kime gerek gel. Avrupa gelende gillenip geçýärler. Gillenip ýörýärler. Jurnalistlerden, pravzaşitliklerden, bilýarlyklardan gillenýärler. Hökümetler elim beren ok bular. Şondan siz Türkmenistan'ın içine olu Hudaý diýip ýördiňiz. MHM'ni Hudaý diýip ýördiňiz. Ýok ho. MHM sen ýal men ýaly. Egerde konstitusiýan bolýan bolsa, egerde seni akydyp gurup öldürýän bolsa, näçe biz onu urup öldürmeler? Men şoňa legitim defans diýär. Ýagny özüňi saňa näçe şirket ýetirse, şonça şirketten berbilýän.
Ne yapacak? Biz özümüzü korumalılar. Ne biz 4 milyon 700 değil mi? Ne 4 milyon 700 bin MHM'de katılsa bir 6 bin adam işliyor. Şon kezzabır 2 bin adam. 4 milyon 700 olup 2 bin adamdan orkar. Ol hiç. O da uçuş kovudan orkar. O giyce var ön yak bolya. Giyce var kalta giydirip dubinkanı vurup kayıt bolya eğitirim. Şu çiğişlik etse salamu aleyküm deyip üstüne gut bolya. Amerika'da şey diyorlar. Fransa'da şey diyorlar. Biz onun rekomendasiya beremiz. Yok rekomendasiya değil. Men indi yankı krayni nimeler ayyanlar. Şonu yetirmeliler. Başta ne yemin başlamalı. Ne yapıp gol koymalı. Gelen video almalı. Derrol TikTok koymalı. Açık efirde. Zapset koymalı. Çağını özünü. Sizin hazır instrumentiniz Molotov değil. Hazır instrumentiniz yankı telefon. TikTok. Golli. Ştada biraz halkın ýagdaýy erwetleşip berse produkta we magazinden produkt oğurlap başlaýarlar. Hiç guruldy, arkaýyny oğurlaýarlar. Arkaýyny hiç kim. Şoňa hiç kim adam diýip bilenä. Ondan magazinçiler hökümete ard edip başlaýar. Ýani o töleş olara aýlyklaryny galdyr ýoksa bizim magazinimiz dargatyp başlaýar. Şolary suda äkitdigem şon su hiç tat diýmeýär. Eran'ın bunu ne diyeyim ha? Eran'ın bunu ne diyeyim? Ha? Eran'ın bunu ne diyeyim? Yok Kanada'da. Kanada'da diye. Azık sen iğme için oğurluk etsen sud etmeyenle seni. O gerek de hükümet borçlu. Şu da bilen seni üpçün etmeli. Şu adam hukukları deklarasyasının bütün dünya kabul ettiler. Azık korktuğunu devletle üpçün etmeli. Bileyim ne mi? Hiç kim aç yatmalı. Ola çağırcık ağaç deyip köşede oturuyor. Şol için ağzığı magazinden arkayı mal oğurlap da varıp alt kaydık. Devlet cevap versin. Eğer evimizde produktu olur. Sizin hakkınız şol. Hakkınız aydın. Şu pravçılığı devletle borçlu. Şol için hem devletle onun önüne her yıl atçöt veriyorlar. Haramdadalar 3 manet bir dolardan produkta yetkiye. Biz adam produktu veriyorduk. Onu ağırlayanla bula. Asan böyle ne produktu var ne halkın aylığı iyice işlerine yetiyor. Şunu eğer bir devlet edibilmese onun yürüyüşü bütçesi var. Şundan bir yerle şunu. Şu devlete bir yerli halkı doktaklar ya da pul veriliyor. Abla şu almalı pulun öz ağırlayanlar için alıbilen akla halka maaştaklar köseyerli. Şu için sizin hakkınız produkta bilen devlet sizi üpçün etmeli, siz ağaç önünüzde yatmalı. Şu prinsip. Şu için sizi hiç kim turmaya basıbilmiyor. Doğru. Bir yerde sorayalım hamda. Bir yerde misal için intek onu yeterlikten ön bir topar produktu banklar var. Produktu banklar. Derde ba onun ba. Sonra olur yürütür yankı pahalıya. Sen evde bir yerde arz etsen men imanı adım yok deyip sen alt gidiyorlar. Şöyle kartuşka veriyorlar. Gelip şöyle niye hem alt vermeli? Şöyle dökülüyor ön. Yankı ulu marketlerde kımmat saatler ama alıp ne diyen. Hem yerde berde her rayonda var şu. Ben bolun vakanaydı Muhammed ağa ine 6-njy gün men bir 13 tane aldy dip magazin var ýa-ni Nemsiň magazini. Şöyle de men ahrana diýen 13 tane magazinler. O zaman men öňüň ýanyna bir magazin var aldy dip. Şoňa bardym 6-njy gün. Bir bazar bardım. Bir ýagdaýda Gürkaýdan agent näýdi işleýär ýa-ni security näýdi işleýär. Barsam kapyň önüne 2 tane ayal maşgaloty. Biri yani Fransuz yaşlı bir 30 yaşlarına biriksem Ruminiyadan gelen bir yani Albanka Ruminiyadan gelen Kalyaskada 2 tane çağadı var. O zaman men magazinin direktöründen soradım. Ne etmeli bunun hakkı yok. Ya o частный nime de частный yerde hakkı yok da. Общественный yerde değil. O zaman olur deydi hava bizim imajımız aileye zat ayırmalıyız da. Benim barıp taş ettim siz gitmeliysem. Yankı ayal maşgala yankı üstüme topulup başladı. Benim aytdım bolya men polis çağıryan dedim. Onu ağlap başladı. Polis çağırmak gayret etti. Bor dedim.
Näme sen çöre gelin? O ağlap başladı. Men yatmana yerim yok. İmene çöreğim yok. Onym yok, munym yok. Bu dedim men ine yani orada tutup yor ine Allah'ın nimeti bilen senden eşitdim şonu. Awa sadakam bolsun diýip baryp 50 euro getirin eline veren. Gaz insama 50 euro tölemeliydi. Bor dedim. Anan yan baryp çek gaýtdym 50 euro berdim de daway sen git. Eýem men gelsem eýem başga bir maşyna otyr. O ýerde başga adam pul berip otyrdy. O zaman çağırıp pul verdim. Men dedim hiç kim taýlama dedim. Sosial gulluklar var. Barsaň sen kömek edýärler ha. Sen ýa ersal bilýän $900 bilýän öýbek bilýär zat sen berde şu magzyny çözmeliler bu zatlar. Aňa gitmeliler de. Daway sen git dedim. Oňa gitdi ol. Sag bolsun aýdyp gitdi. Oňa gördüm şu ýanky nimeden Rumyniýadan gelen bir aýal maşgyny. Sigar. Onu da soňky pulum 8 euro nalişkan mı attı? Onu verdim onu. Gittiysem yok. İzna veremem. Gidecek gel ya. Ne yapacak gidecek ya? Men diye yankı hiç kömek yok bana. Yankı nime veren oklar diye hükümet kömek eden oklar dedim. Ne şu orada nime. Men tençleri şu tekli evran al dedim. Menden sadaka. Yöneten meriya var. Ближайший meriya varsan beriyalı. Nimet yüzlen ine ol Fransuz ayal ılgak geldi. Men özüm kömek eden men bilýän ýere akitmeli. Akitdim kömek edem. O zaman ol ayal maşgyl diýdi. Men onu unutmaňy bermiň. Biri häzir gitdi maňa produkt alyp gelýär. Şu produktdan alyp gitjek diýdi. Bolýa diýdim. Al şu produktdan ýöne gaýdyp berdi görünmäň sebäbi. Magazynyna sizden kömek bolmalylar. Hökümet kömek edip durýar. Hökümet kömek etmese gelin magazyna hökümet kömek ediler. Bilemediler beýle. Biz ahrany diýip bizim size kömek ederiz diýdim. Ýöne yankı klientlaryň nimetini bozmaň. Başga ýerden alyp bilmeseňiz gelin ýöne ine meriýa barsaň berýärler. Göni yankı operativny berýärler özüm seni ýürütü assistentler we jaňa dilýä gelýär dejurny assistent. Fenak diýä yer berýär, pul berýär. Yankı naharlanmany restorana tiket berýär, gidýän restoranda çöre ertesi iş gün bolanda şurada ýygnak geçirip der çöp goýarlar. Oraya da yok. Türkmenistan'da Suriyalı kapıda duran iki adam Türkmenistan'ın 60% halkı Suriyalı. Gurgurlar gidip daşörtte işlep yani Suriyalı maskalarını taklıyorlar. Häzir yine bolun adı dedim. Produkttan bakatı kaldı Muhammed ağa. Etin bakatı 150 manda vardı. Yadınızda bolsa ol Hitrovska olan çıkış ediyor da siz näme diýäňiz etin bakatı 150 manat borum diýse akydyp vurup öldürdüler onu. Indi häzir onu emme halk aýdýar 150 manat diýip. Näme etmeli Murad ağa diýär. Halk öldürmeli. Bütün halkı kırmalı. Yankı sizi polis akidin çağırışmalarla turup aýtmaly polise de emhime de hey bize öňümizde durmaň biz şu adamy biz aýyrmasak bizi bara çökürüp öldürýär şunu. Açlyk öldürýär. Çağırar açyk etmiyor. Häzir inni daşyny işleyen adamlar ikisi köp işlemeli. Näme? Sebäbi produktlar galdy. Inni o pullar iýerlen pullar yetmez Muhammed ağa. Bu problema gatul problema. Ine men size maglumat bereýin. Men Türkmenistanyň Burada sözüm näme diýençe men şuda bir zat düşündirip göreýin şuda food bankly butun ne da? Food bank. Wende food bank diýeni olady eýni supermarket ýanak magazynlar. Şu taýdaki zatly o taýda bar. Her bir supermarketin kaptalyna bir zan ul ýaşyk bar. Food bankyň gydyp. Her kim öz niyet eden adyny alýan adyndan bir da köprak alýardy, şoňa oklap gitýär. Bir ikinci blagatwariyetini bir tofar baýly özler ýüreginden çykaryp kömek etjek bolsalar food banka pul geçirýärler. Üçüncü döwlet eger görse şu bar ýygnanýan food banklar yetmeýär halka az bolsa döwletiň özü şoňa pul goşýar. Şeýtirip ondan doli halky azyk tarapdan üpçün etýärler howpdurlar. Şol üçin şu zatlar hemme ýerde de bolmaly, hemme ýurtda da bar. A döwletden borçy şonu etmeli, kontrol etmeli şeýtir. Doğru diýem. Ne bizde de şoraýan magazyna baranda ýürütü adamlar otyr, ýa-da kalyaskaly. Näme goşun alyn produktlarına näme goşak bolsaň goşýan, berýän, göwnüň sadakaň da. Onun bir
Ligarna oramam yankı asosiasiyasi wa pul yığınan. Ne aytjak bolýan daýlarynyň neme zatda hemme täze şu magazinläki zat toşatady. Ol pişirilmeýän. Ondan ýene bir zat bar. Gözde mesjidler, çorçlar ola da özleri halkdan pul ýygnap kızgın nahar vermekmi, bir gezek nahar pişirip produkty, pitaniýe zat özlerine bar. Mescide barsaň hem sen şoları alıp bilýär. Mescidin özleri daşy paýlaýarly mescidle de şeýle, çorçlu de şeýle. Hükmen şolun öz fondu bar. Garyplary öz ya neme yerlerini bilýärler, maşynlap eltip berýärler daşy. Şu orada tembolya, orada mescidler şunyanak musulman adamlar biraz ýagdaý neme boldy, özleri maşynly getirip ispisege alıp öldü. Getirip berip gitýärler. Mescidler şonu ondan hormatly bolýar. Mescid halkynyň ýagdaýyny bilip pul ýygnap şolary kömek etýär. Bizimkiler aljak bolýar aýtsam. Ölýän jaýladyň dip puluň üstünde dawa etýär. KGB'şnik mollalar. Mazarçyly paýlaşýarlar. Ine şu ýerde men pul alýan, berde sen pul alýan. KGB gasbetçiliklerde KGB'ň terbiýelen mollalary. Neme Muhammed ağa ine sen onun ýan emhime öý alan polis bilen mescide barmalar liwaýýarlar. Ine şu derece barmak seni ya musulmançylar aňarda dursun. Jöhitler meden okşany, bilýärmi? İsrailli ýa musulmanlar mescide barmalar diýip aýlanok gap-gapy. Şu ýaly bir men düşünemok şu zatlara. Ine ýalyn kommentarda näme pikir edýäňiz? Yo, ola diye barmasaň sen haram diýerler. Orlar eksik bolýar. Ine berde mescide barmasaň sen haram diýerler. Ine Maňa bizim vatandaşymyz Amerikadan jaňady Hökman mescidi bar 5-nji günler. Gatna ýanky nemetme durma diýip haýyş edilýär maňa. Barýan barzak bir söz berýän ýetişemok Muhammed ağa. Ine şu ýaly vatandaşlar biz dowam edeli. Ine şu ýerde bir ýanky bloger bar. Gurbanlyň ýagdaýy boýunça bir kommentar berýär. Gelin şunu dinleyelim. В прессу просочилась информация о гараже главного покровителя всех туркменов Гурбангулы Берды Мухамедова. Стоимость только 10 машин из его автопарка превышает $15 миллионов. Среди раритетных машин эксклюзивный лимузин Майбах, инкрустированный материалом, очень похожим на белое золото. Белоснежный парадный внедорожник Mercedes G-класса Cabrio, Volkswagen Phaeton с уникальным обвесом и другие не менее навороченные машины. При этом средняя зарплата в стране варьируется в районе 1500 туркменских манатов. Это в 2 раза меньше средней зарплаты у нас, в Казахстане. Впрочем, получить хоть сколько-нибудь объективную информацию о Туркменистане сложно. Официальные отчеты и реальность расходятся. Все, что касается жизни простых людей, засекречено. Социальные проблемы, которые есть в любой стране, в Туркменистане замалчиваются. О них нельзя говорить от слова совсем. Их обсуждение даже на кухне приравнивается к распространению заведомо ложной информации или разжиганию социальной розни. Недавно в прессу просочилась информация... Ine Muhammed ağa yankı dişimi alayım. Çok münasebetli Türkmenistan'ın eni mehrediyen hormatly ady dakmak o ýaşaýan jaýlaryň açarlaryny goşulmak çärelerini, jaýlaryň açarlaryny goşup tirmegiň mümkindigini bellidi. Meclise döwlet durmuşyna degişli milli lideri Türkmenistan halk maslahatynyň başlygy Gahryman Arkadagymyz Muhammed ağa ünfer maşinlaryna görkezdim men. Karandag diýil ýani. Indi halk açlykda etýär. Köçüler şul agyr ýagdaýda bahalar galdy. Bu näme edipýär? Eşeklerin, piçiklerin, yani millidir näme edipýär? Milli binagarlyk ýöreleri bilen häzirki zamanyň ösen tejribesini utgaşdyrmagyna bina edilen Arkadaş şäherine gelip, täze şäherin gurulşynyň ekinji tapgyryna alınıp barylýan işler we gurulýan hemem döwre waplaşdyrylýan döwre deshalaň şekil taslamlary bilen tanışdy. Şeýle-de Gahryman Arkadagymyz bu ýerde degişli ýol başlan gatnaşmanda iş maslahatyny geçirdi. Gahryman Arkadagymyz bu ýerde gördün Muhammed ağa öz maşin sürýär, öz kep çekýär da adam Arkadagymyz bu ýerde ýanky jennetde ýaşap ýör. Kep diýmäli aýnaýa diýil. Aýnaýa. Halkyp ýükürüp üstüne sıçpýar, etçegini edipýär, öz mescidini urupýar. Degişli ýol başlan gatnaşmanda iş maslahatyny geçirdi.
Gahryman arkadamyda bu yerde Türkmen Gördüňizmi? Bire köne Lubovnicasy, ýa-ni şu aýal maşgala. Dowru deshalan şekil Arkadaş şäheriniň hekimi. şeýle de gahryman arkadamyda bu yerde değişlik ýol başlan gatnaşman. Nire gitse ýanynadyr şol arkadaş hekimiň ýol üstüne goýdy. Bir ýerde prezident bolup işledi ýanyna oturýardy. Dejurny Lubovnicasy. Gahryman Ine şol arkadamyda şol aýal. Dejurny Lubovnicasy şol. bu yerde Türkmenistan'ın prezidentinin yanındaki Arkadaş şehrinin kuruluşu boyunca Devlet Komitesi'nin başlığı Urazov, kimim Arkadaş şehrinin hekimi Mehmedova, Täze şehrinin kuruluşunun Mehmedova, Yanka Yalmaşgaly Mehmedova. tapyryny alyp barlayan işler Gahryman Arkadaş. Bulun bir zonadan çıkanmy näme Hudaý saklasyn. Bulun bir ýanky zonadan getirip nimedirenmi, ýüz keşbine tersen hökümet işgär ýa-da bir neme meňden ok Muhammed ağa. Ya şunu gorkup ondan ýanyna eltýärlermi? Amazon ozal veren maslahatlarından uğranıp yaşaş jaýlary üçin ýetlenen meýberler olaň bedeg aýratylykları barada maglumat berdiler. Şeýle de bu ýerde Arkadaş şäheriniň mescidiniň bedeg işlerini görem. Arkadaş şäheriniň mescidiniň bedeg ýanky maslahatlary gidipdi. O ýerde köçe ýok. Adamlar kelip şoýup ätlep gidýär. Ödem tejen magar o. Bir kiçik nemede de etrafında kiçik bir oğucugam tejen gelin şu kadroları yeni olarak görküleyin şu tapawuny görürler şu. Yani. Yine şunu derdim. Yine gördünüz mü? Şu yerde de yankı Arkadaş şäherine 450 milyon dolar gurulacak mescidin bedel şaýlaryny maslahat etdiler. Şol iki tane ulut tapawutlarda hiç düşünüplemok. At pişiklerin, eşeklerin milli lideri öz mescidini kurup yankı şo ýerde mescidin daşyndaky gurulacak materialların keşplerini, dağıtlarını maslahat etdi. 450 milyon dolara. Ünsledin mi Muhammed ağa? Ona ettirtmer hani. Mübarek Oraz aýynyň dowam edýän günlerinde mescidin işi Ödem mübarek Oraz aýynyň dowam edýän günlerinde halka kömek etmän, aşağıçyklara kömek etmän, öz mescidiniň ýa-ni ölüp ýatjak mescidiniň daşyndaky keşpin renklerini, materiallaryny saýlaýar. Ünsledin mi? Oraz mübarek aýyna adamlara kömek etmän, ýolary urup bermän, ýa-ni çağaçyklara kömek etmän, öz burýan 450 milyon dolar bizim kasamyzda, bizim pullarymyz Muhammed ağa. Öz pullar jüýdünden çykaran ok. Bizim pullarymyz ertir, kardalyk gurýar, biz şoňa ýanky hem ýerde ertir şo puly bermeli. Inanyň hormatly ýerleşler, Türkmenistanyň bergisi 45 milyarddan ýokary. Şu pullary egerde biz bermesek ya territoriýamyz alýar, ya her adam başı 1000-2000 dolardan goýmaly bolýar Türkmenistanyň karnasyna. Bolmasa ýerimiz gider. Şertler şeýle durmuş, şertler şeýle ine Kırgızstanda yer alındy, Täjikistanda yer alındy. Bu bolsa haramda da pullary ýöne istisna edip ber. Näme? Sebebi atlaryň, piçikleriň, eşikleriň milli lideri oglan prezident. Ine değişli serişlerin görüşleri bilen tanışdy. Mescidin ähmet. Gördün mü? Yankı mescidin yüz keşpinin serişlerinin görünüşü bilen tanışdy. Biz seni häzir ine tejen nimeti bilen bazar bilen tanıştyrýar. Ünsler. Şu 450 milyon dolar bilen bütün Türkmenistan'ın yollarını hemmesini ova hemmesini düzeltip bolýar. Muhammed ağa şunu bir hakyky bizde prezident bar bolýan bolsa, şu kadrlar görüp bara. Şol yankı ahal welaýatynyň hekimi, tejen etrawynyň hekimini diýerligine ýere bolmaly. Mümkinler, şunu seyretmek mümkinler. Ol milli lider diýen atlaryň, piçikleriň, eşekleriň milli lideri şu zatlary görse ýatman hakyky şol owa gelip köçürü öz pir alyp köçüp bolmaly. Bunu näme diýär? Öz mescidini urýar. Garnaşlaryny Dubaydan Londona geçirdi. Ýa-ni öz garnaş, öz tohumyň nimeti bilen. Bu başga da bilen işleri ýok. Ine gelin seýreleriň näme diýär şol?
itlerin, pişiklerin, atların milli lideri. Metine nazar alıp, onu bedek firiştelerinin talablayak seçilip almagynyň wajipligyny özü çekip, hacı arkadagymaz, binanyň daşky we içki Bu Hacı milli arkada. lider mi, hacı arkadağ mı, bu yan kahraman mı, yazıcı mı, şahin, biz bilem de o. Her gerek şu Türkmen Vatan Programması bunu üyt köşük tutya. Hacı arkadağ deyip tut başladı. Yankı ondan Moğollar biz yankı üstüne vurluk koyun, iniman hacı deymen, kat gördüm diye de. Yönü orada yeni geldi, ön alım arkada. İnni yankı orada geldi ol, yine de hacı arkadağ olaydı. Halkın pulunu öz kakasına, ecetine sadaka ediyen haram da adam. Hacar kadar olup diyor. Atlara, pişikleri, köşkleri yatap, halkı ağır güne salan, çağacıklar, erteki çöreğini iyen oklar, niden nakarıyacağını bilmeyen adamların milli lideri haram da da önüne ikide kahraman at verdi. Men şu atlar var ya, şu logika hiç gelen nokta kelleme tıkan ok. Ne yapıp halk şu atları çıdaya? Ne şunu ya götürüp bol ya. Men şunu hiç düşünemem. bedek işlerinin on ışıklanırşı ulgamının ıslam dünyası. Bedek işlerini bu geçiriyor. Yani bu bir oğudunca 18 yaşlığı Mercedes'te geldi. Öyle yankı yatacak yerinin bedek işlerini yankı kontrol edip oturuyor. Ehmetli hasaplanyan meçide mahsus derecede bolmonluğunu belledi. Türkmenistan'ın at kadının arhitektörü Kahraman Muhammed Ağa. Türkmenistan'ın at kadının arhitektörü. Arkitektura yankı tertibin neyemediğini bileyim ki şu arkitektura disiplina. Gotika neyeme deyip sorasın. Yine ben arkitektura sayın fakültede oturdum da. Yallah. Men özüm arkitektur deymeyenim tanıyan. Diyebilem oksa yani biz arkitekturanı geçtik yöne yankı 30% meçherde geçtik. Arkitektura saytın bölümünde kuruluşlar var ve arkitektorlar var. Onların kavak bileşip okuyadık. Yani arkitektorlar olur başka bir adamlar. Olur bir yankı kreatif adamlar. Olur başka da diye. Bu zamanda bizim pullarımızı çepe sağa soğup şu yerden pul kazanıp önüne zasluzun arkitektor deyip diyor. Bu ne diyecek Muhammed Ağa? bana arkadamız. Ben aytmağa sözüm yok. Bu aytýarlar, ondan din bol diňe boldy. Başga ýerde. Bolup ýörüşinden göre de ayna oturuşun o. Yo, kaping ruçkosu yang çalışak bolup şoňa yankı fokus berýär-de. Bir ödem zasluzun arkitektor. Akmaklyk. Yine men taňa aýdyn, Veşnagony guran adamlar, yankı guran bir yankı arkitektori. Bizim dekan bolup ýördi arkitekturada. Öz bir bu awayly adam ödem şu 6-njy mekrona ýaşaýar men goşuym. Bir dinleseň şonu dinläsiň gelýär. Ol manyly gurulýar. Bir zat çekende manyly gaty çuňur da. Ondan şul häzir Gurbanly Berdimuhammedow zasluzun arkitektor. Ol adam zasluzun däl, ýönükde arkitektor. Häzir şunu eline ruçka berip sen arkitektor. Ine taňa tematika, mysal üçin tematika. Türkmenistanyň bir taraplary. Şu arada bir edil eskiz etdiysen, eskiz näme diýip sorar. Şoň, Muhammed Ağa. Ay, Hudaý saklasyn. Ine men kursdaşlarym arkitektorlar bizi seredýändir. Ýazyn kommentariýa näme pikir edýäňiz? Şulardan arkitektormy, zasluzun arkitektormy ýa-da dwajdy geroj zasluzun hajarkada arkitektormy? Ýazyn kommentariýa. Vermek babası. Psihbanlysan içinde öğrengi näme diýsem bolýar-da. Nazar alıp olun amatlygyny we berkligine möhüm ähmet berilmeliler. Akıllı şäher konsepsiýasy esasyna bina edilen täze şäheriň öz boşly binagärlik aýratynlyklary, oňa ýokary ekologiýa derejesi we ýaşaý jaýlarynyň suw arasalaýjyklaryny berdi. Soňra gahman arkadamyda ahaltyka atlar boldy. Atlar pişikler geldi. Binalarning enjamlarynyň görnüşleri. Ünser atların, pişiklerin, yoğurlarını, zatlarını oturup yankı zasluzun arkitektor yanına koy, türemçik bilen, Lubomitsat bilen oturup absuzat ediyor. Yönü şu mamatta Tejen yine şuraya gitmiyor. Tejen bağları. Ol hayti planetada yaşayan Muhammed Ağa, şu adam hayti planetada yaşayan. Bir ayıp vermem. Psihbanlysan içinde ýaşaýar. Psihbanlysan içinde. Serýozny bolmam yankı oturup demedi. Men pikirimçe öz yankı ol sıçanlar gowagda bolýar, şu gowagdan çykyp
şuraya arkitektura nemeden kişi olup yani gülýän adam ýokdur la, ýöne montaj edip men ba diýip görkezýär kadiýan. Indiki masala şol işin diýerim. derecede değişli şekil taslamaları görkezildi. Gahryman arkadamyz görkezilýän şekil taslamaları bilen içken işleri barada maglumat berdi. Mine Lubon Şeýle Tatmamedov. maglumatyň çäklerine şeýle Gurban ogly Berdimuhammedow adynaky howunlarlygy metasçalary himayet bermek boýunça haýır sahawat gaznatyny döredilenine 5 ýyl dolýanyny nazara alyp, arkadan şäherin häkimliginiň haýyşy boýunça Yok ol sütünýärdir la. işçiň Ene, çekilmeli ses. maksada laýyk boljakdygyny öňsü çekdi. Sonra ahaltaka atlaryna aýratyn gadyr goýýan gahryman arkadamyz Ahaltaki atlaryna aýratyn gadyr goýýar. Türkmen halkyna hiç bir gadyr ýok. Ahaltaki atlaryna aýratyn gadyr goýýar. Men ýene atlar, eşekler, pişikler, itler ine şoň bilen şul ýaşaýar. Şol ýa haýwanat bagynda ýaşaýar. Bul bara halk wa o çağazyk görgüli ertek nahar ýene ol vitamin ýemeli, ösmeli, aňjaga ösýär, 10 ýaşa çelli. Gerekli vitaminler ýemeli. Şul ýaly çağa köp uzatlar bilen işler ýok şol. Inniki projekti Türkmen atlar için mescit var. Şehitlerim giyinmeskiniga ayırar. Birinci gedek adamların tarihinde atlara mescit alını deyip. Dedim atların, eşeklerin, pişiklerin, itlerin millilidirine. Serdin gowy. Kalıklı bede gülene bir sellem gezmekte bu görünüşleri insan Halka ölüp diyor Muhammed Ağa. Uruş edip dur. Bir topar bizim bendelerimiz, görgüller Dubai'da, Katar'da, Saudi Arabia'da, Bahreyn'de, Oman'da, Garaz bütün dünyada gözünüp diyorlar ne el öyüne gideceklerini ok, öyüne gideceklerini. Yazıyalar yine komentariyada Murada biz ilçihana yüzlerini kömek edin öğe açacak deyip ses yok diye cevap veren okul diye. Bu olsa ünferin. Atların, pişiklerin, eşeklerin millidir nimet yapıyor. Biri bulunu karayışı. Şu avatta. Çumurduğunun aydın şanlı. Yine şu kadroları derdim Muhammed'a şu kadroları derdim. Bunu psihbaniyse değil ya. Başarsa deyip olur işte. Burada men sana bir tane video üretdim eğer nemi Kazakistan'ın prezidenti öz grajdarlarını daşar yurtta näýerli gollamalyp şonu koy onun bile nämet ya o nämet ya. Şonu bir koy gayret etdi. Men sana uğrattım şu an. Men koyunçam sen onda bir komentar ver yan kökeden videolarıma. Yani inni eğer şu işi kurtarandan atlara mescit alacak diye pul yığına. İyi şehitleri ben kniga giyimlese de giyirecek olar. Edeceklerdi şöyle. Ben bir üçüne nokta yine bizde Türkmen devleti, Müslüman devleti. Bir topra adamlar öğlerine Müslüman deyip hasap ediyorlar da. Yani TikTok'a açsan sana aklı uğru diyorlar. O Moğollar çıkıp sana bir maslahatlar, nesihatlar ve onu dinlesen ağlatın ediyor. Özün soru ya kim duruyor da ağlatın ediyor. Şu avatta yine bu atlı gitmiyor. Mescitler kadağın. Bu ara açıp yani mescitleri var ya. Triye geçip mescitleri var ya. O halkın hasabına sadakalar geçiyor. Hükümetin hasabına sadakalar geçiyor. Adamlar pul yığınıyor o şu sadakasını soğumağına. Söğüyorlar pul verenler söğüyor. Haram olsun şu pul sana gelmesin. Haram olsun atağına da senin geçene de kahana da haram. Şunu da şu binamız çıkıp atına minip yani aylanıp diyor. Ben şu binamızın bir anır çeti var. Şu binamız diyeceğim binamızlarım katıyorur. Burada sen binamız değil mi? Biz o binamız bu binamızlarım diye. Ben şunu bir düşündük berden hiç olmanla. Ben şunu düşündüm. Ya ben akliyetim yani onu edip gördüm. Burada. Hay Allah can Hudaycan. Gelin Muhammed Ağa'nın iyi veren videosunu koyalım. Ondan komentar ederiz. Находится под защитой нашего государства. Мы никогда не бросаем своих граждан в беде. Любой гражданин Республики Казахстан в любой точке планеты находится под защитой нашего государства. Мы никогда не бросаем своих граждан в беде. Всякий раз, когда где-либо за рубежом для наших граждан возникает угроза безопасности, мы принимаем решительные меры, чтобы как можно скорее вернуть их на родину. Наш бирюзовый паспорт символизирует высокие ценности,
на которых зиждется наша страна. Он признается по всему миру как документ прогрессивного современного государства. Документ прогрессивного современного государства. Indi men türkmenleri ýülenýär. Özüňizi türkmen diýeniňizden aglan. Ne şu gazakça bolup bilmedi. Gazaň prezidenti şu bolup bilmedi. Gazakstanda milli liderim ýok. Ikide kahramanım ýok. Atlaryň, pişiklerin, eşeklerin milli lideri ýok. Zaslужный arxitektor ýok. Zaslужный avtoralyçy ýok. At çapýan ýanky haramda ýatdan gaçýan ýok. Ol özüni masgar edip hem yerde kniga giýinse giýen haramdag ýok. Arkadag ýok, arkadag zaman ýok. Ýöneköy prezident bar, halkyna hyzmat edýän. Bizde Ayratin prezident ama Ayratin gahrman prezident bar. Beýleki köýde gahrman bolan haramdagda atlaryň, pişiklerin, eşeklerin milli lideri. 58 kitap ýazdyr. İkisini boşlar 61 kitap ýazdylar boşlar. Diýmek ruhy, belentlik, ýanky bilim boýunça senkan deşip, beton deşip, akwe saparagany 3 gözek ýanky abone edip öňe gidenler. Men o şunu ýanky ironiýa bilen aýtmasam, başgaça aýdyp bilen okum, gaharym ýanky agdyma gelýär. Gaharma. Bu gözde vatandaşlar halky var, çapym etmeli. Ýöne ulaşmaly, ikisini atal ogly. Hakykatdan. Ýöne biz häzir size onu maslahat beremdik. Biz häzir aýtjak bolýan zatymyz elementarny haklaryňyzy goran. İmene çörek ýokmy? Video yaptı, TikTok goý. Polis gelip hakyň bolýarmy? Video alıp TikTok goý. Ýanky uçuskowy ol beýlik aýalary degenmi? Video alıp hakyň nimen goý. Bir ýerde hakyňyz nimese, hatça bir start berin, biz iýini alyp gidip özümüz. Bir gymyllaňa o, bunu ýaly öl halk bolmaly, türkmen halky. Ine Gazakstany seredýän prezidentiň edeni işine seredýän näçe Gazaklar prezidentiň söýmesin aýdanymaň. Näçe biz söýmeli bizim prezidentimiz. Han bir tane argument bergani. Bir tane argument ber, menem söýjek şu arkadagy. Bir tane argument ber. Özüm diýenini etdim, Murad aga. Hiç bir gazak görmersiňiz Türkiýede kul bolup beren bolsa. Dünýäde kösenip beren gazak görmersiňiz. Çala bir zat boldy derrew samolyot uratdy. Dokumentsiz gelip beren hiç ýerde gazak görmersiňiz. Bütün dünýä gazaklaryna gara, bütün dünýä gazaklaryna aýtdy. Gelin, jaýan berýän pasportdan berýän idi. Baranda eýen berýär. Türkmenistanyň gazaklary gitdi aktaldy. Hemmesi hem jaýly hem pasportdan aldylar. Dogry. Ýöne men bir zat edin, bir Suriýaly maskarçylyk pasporty çalışmak, pasporty 10-20 ýyllap gezýän, Suriýaly maskarçylyk ýok Gazakstanda. Men düşündirmem bilen okşu zatlar Muhammed ağa. Yo, bir Türkmenlerde bir daha çiğleti açılmalı ýara, şu çiğleti açılar Türkmen halkyna. Şu Ramazan mukaddes aýy, munasip aý. Hiç bir riskem yok. Hem şertim var. Mescitlere varın, tarawa varın, cuma namazyna varın. Eýdi Feterde de biz hökmen şunu aýyrýar. Siz eger şuna barsaňyz, şu näçe köp bar bilseňiz, şonça da berýärsiz parahatçylykly hökümet aýyrmaga bizim hemme şertimiz döreýär. Dige barmaly, bolly. Ine men bir nesihat berýän, hiç bolmasa Ramazan bayramynda üýüşüp mescide baryp hemmemiz aýat okaly. Şu haramdalar özü Allah'ın tarapyndan ýok bolsun. Bolly. Bolly, şonu diýdiler bolly. Şonu diýdiler o. Inni bolýa ol neme wa anekdot wa Muhammed ağa, ýewreýleriň anekdotlaryny bilýärmi? Bir ýewreý ýanky Allah ýülenýär. İyiler gowy ýaşap ýör, iyiler gazanýar, zat edýär. Menne hiç zat ýok, men hiç zat kalbilemok, zat edilemok, man kömek et Allah diýip ýanky ýülenýär da. Her aýatyna ýülenýär bolýan, ýanky perişteler Allah diýär. Ay şoň kömek edýär, ýüregi düşdi 10 ýyldan bäri diňe şu ýanky ýalbarýar. Man kömek et, ýanky pulum ýok zat diýip. Onuň diýär wagt kömek etjek diýär. Ýanky bir lotereýa utturay diýär şoňa. Wagt kömek etjek, hatça bir lotereýa bildini bir alaýsyň diýär. Hatça şu lotereýa bildini aldym diýär, men şonu ýetdirjek diýär. Olam aýdýar da, hatça men lotereýada utmany kömek et, Allah diýip. Allah da diýär,
Hatya bu bana yankı bildi bir alsın men şu pabiyadını et bereyim ya da şuraya halkımıza bir hatya bu siz video edip koyun biz ondan iyini alıp gideriz. Bunu yalan bir bolmalı ne alaza deyin bolmalı. Ay men nämedim. Ey inan Muhammed ağa men gow tanıyan Türkmen halkını. İçinde öğünü ötüp vurdum. Hemme de adet gördüm. Bir daha da deyin. Şur var ölür bolayın. Ardına aytmaz. Şul gılık tehdit bar o. Inan sen. Ka vakt özümde de var soruyalı. Onun özüme durak diyenler. Şu gılık tehdit bize ba. Ölür gider. Ölmeyek bir söz aytıp gider. Onam yankı manili. Onu düşünecek olsam bizim durmuşumu yaşak geçmeli. Olması düşünen o. Soruyalı aytıp gider. Biz şu zattan çıkmalı. Ol kahramanlık değil. Ol özün yitirmeklik. Biz ervet yağdayı olsa aytmalı. Aydıp bilmesek demek bizim devletimizde bizim sözümüz yok. Sözümüz yok olsa o devlet neme gerek bize? Neme gerek şöyle yani situasyon. Kim şunu öyle diye? İksan keza. Bira atların, pişiklerin, etlerin yani milli lideri beyliksem şu milli lideri arkada deyip gezip gören şunun sayesinde bir haramda bollu. Muhammed ağa, inni biz 1 saat 45 minut efir ettik. Inni yani produktörler boyunca bir öğütükün aytsan, son benim cemlep aytsam. Yine Türkmenistan'da bir neçe produktör mesela okap bereyin, yani men yazıp aldım yürüyte. Bir minut. Yine Türkmenistan'da kartoşkan ve hıyarın bakaları 3,5 etse kalıptır. Citrus meyvelerinin bakaları 2 etse. Sigaretlerin bakası 40 götürüm yokorlandı ve satıcının aytmağına göre diye de bu çak değil bakalar yokorlanmağına devam ettirir diye. Etlerin bakası 150 manat. Yani hemme beylik produktör malı. Dine olan değil beyleki elektronik haritler ve stroy materyal katıp başladı. Ben yeni bir şey diyen, yağıtta diyen, daşını işleyen bizim vatandaşlarımız. Öngün meğer gurgurlar közünüp görsünüz. İnni bundan beter işlemeli olup, bundan beter pulu vermeli olursun sebebi Türkmenistan'da bakalar yok yerden kaldı. Oğlum ne yapayım? Yine nimeti yankı yapılıptır da İran'ın. Biz şu devlete bağlı, biz karşı şu devlete. Öz ekonomikamız yok. Özümüzde öndürülen yok. Hemme sortlar öndürülen yok. Kaviler öndürülen yeterlikte biz hükman yankı import etmeli oluyoruz. Biz gaytip eksport etmeli. Bizim yani TV varlıklarımız, TV şartlarımız. Biz dine eksport etmeli yankı al haritlarını. TV'ye may veren nokta, dayxanı yer veren nokta, dayxanı işleden nokta, Google köpekleri prezidenta yüldönüp TikTok bu bir kelleğine sığacak zat değil o. Kara ödüler, kara dağlar, beytmen o. Onu yalan maskara olmalı. Gerek yerine vurmalı mı? Vuruşmalı. Gerek yerine vuruşmalı mı? Vuruşmalı. Şeydi bir açık dereceni kaldırmasak bizi kasap edeni oklar o. Onun oynayan oyunların şartları bizimki dengeli yok. Sen edepli, tertipli, kanunlu yolla oynayan. Olur olsa beylik kara yolla oynayalar. Kezzapçılık, tökmetçilik, telefonlu prava yankı şunu oynayalar. Onu bizi uturlar. Biz kay vakt olur ora açık bir hareket etmesek biz utururuz. Yine şuna açacak olayan. Muhammed ağa boşlukta adım olsa yine koşularsın. Yok, bollar men neme bende produkttan, stroy materyalın onun hazayistvenliği gerekli atlı İran'ın olun kalacağı hiç gurruntu. İndemeylek İran'ın özü şuları eksport etmeye değerdir okuyup olmalı. Devamlı iktisadiyeti darga değerdir İran'ın. İran'ın hem taraftan ol eksport etmeye değerdir dadı olmalı. İkinciden İran'ın üstü bilen köp yüklü geliyordu başka yurtlardan. Onu da inni gelbilmeye. Onu inni başka marşrut tapmalı, o beyleki marşrutla hükmen önkü yol kırayı nimette neçeste üstüne gelir. O ödem avtomatiği iski tavarlan kımmatını kaldırır. Şol için hadirki yakın gelecekte şu da atlam koşuşur diğer yanak hiç illi friçini yok, esas yok. Şol için vatandaşlar yeketek bir zatla şu haramdadalardan yurdu dindirmeli. Men aytacaklarım şunlardan. Doğru. Muhammed ağa yeni bir tema kaldı. Ondan bir kısa şahit geçeli. Yine
Şu gün kabinet ministrinin yankı yığınağında Ferda Berdimuhamedov ine Türkmenistan'ın onak vekilin ve Rusiyan ilçhanının yolbaşlarına ayırdı. Yine Amerika'daki Orazov meret bağdı yadınızda olsa. 6 milyon doları olay yankı on nimete mülkan maşörde Amerika'da. İngilizce'nin kazanı vardı bilemi Allah biliyor. Ne şol adamı ayırıp vaktayınca hiç yere koyman ayırıp koydu. Onun yerine eten ayda deyip yankı önkü Rusya'daki dip представительствоның yolbaşını koydu da. O zaman Aksultan Turayeva olay alı boyunca men ayratayım bir çıkış edecektim. Şol ayal maşgala OON'u Türkmenistan'ı hem de Gülyal deyip gezip veren ayal 20 milyon kovrak bütün dünya cemiyetini ağırlap bizim serdarımız, bizim prezidentimiz hem de kovurya giyici ağırlap bulunu yankı Berdimuhamedovlara el çarpışıp arkada diğerleri de deyip bütün dünyanın ağırlap gelen ayal Aksultan Atayeva şunu ayırdı işten. Onu derek bir kezzappa gavdanına, lübovunçalarının katına sıçıp, içip, vuruşup şöyle tarih varını eden adam Vefa Hacıyev, Maral Tay'dan katip adam yankı spezaklaşın yüzüne terip, yüzüne arap ağırlap bilen adamı yine herdir. O onu yani Birleşen Milletler Kuruması'nda Türkmenistan vekiliyeti koyuldu. Yani şu arada bir 2-4 aysak kovolurdu. Söz sizden. O zaman benim koşum. Aydım. Mene Türkmenistan'ın Amerika'daki pasoli men tanıyan onu rektör üniversitet Türkmenistan'ın üniversitetinin rektörü olan jurist ödi hem de adı düşünen adam. Ben onun çıkışlarından gördüm da yöne dudoğa düşen adam da o zaman şu yolda oğurladı şu oğurluk edenim o zaman dili kıyıtı oluyor da oğurluk eden adam. Yönemen şuna yüzlenecek oluyor. Siz her şu yurdun kadrları. Siz şu yurdu düzeltmeli adam. İnnem özünüz bir yaştan geçtiniz. Sizin eğer şeyle gittiğiniz de sizin binamız olduğunuz. Hakiki binamız olduğunuz. Siz şu karamdadılığın önüne karşılık görkezmeli. Siz eğer şu duruşunuza gittiğiniz siz en dünyanızın ervet adam olup gittiniz. Eğer Türkmenistan'a gittiğiniz de siz şöyle türmeye var. Siz dışarı yurtta kalacak olsanız onu dinlenin. Onu gelin. Şun kun halkın hareketine koşuluşup şarkında makale yaz, çıkış et. Şu kalamdağdalan edenetliliğini Türkmen diplomat hükmünü gelle bütün halka ait. Halkı kollu. Eğer şeyden halk belki sizi siler. Türkmen tarihine adın alır. Yoksa da bir eşek ölen yana ölüp gidersiniz. Haram ölüp gidersiniz. Öz halkının düşmanı hükmünü ölüp gidersiniz. Siz yoksa bir inteligent adam, profesör, alim adam, şeyle haram ölme. Ben şuna edecek oluyor. Ol haramda da nebedek oturana o barışlı ol bir adam der men onun üstüne hiç adam diyecek ki. Ona tözün haramlarının gereği yok da. Bolluyum ben. Başka ne edeceklerdim yok. Men şoň suratını gözük bolýana Muhammed ağa ine terdim. Ya şu ayal maşgala, ine şu ayal maşgala Türkmenistan bütün dünyada ine Türkmenistan gowy, gülýaly, zatip ondan interview da berýär şu ayal. Özüni diplomat hata berdi. Bütün dünýäni allap nime diýen adam ine özüne şuňa Aksultan Atayeva diýilýär. Şu ayal maşgala mun giýowsy Türkmenistan ýaryp ýör biznes edip şulum şoň goragy. Şoň üçin hem biznes edýär, ya giýowsynyň üstünden hem Amerika'da otyp Türkmenistan'ın diktatorunu gorar. Ine şu ayal maşgala. Ödem 20 milyon gowrak. Niyazov'un Lubovnitsa da. O Niyazov'un Lubovnitsa. Inni men aýtjak bolýan adam Muhammed ağa Ferdim. Men şol iki sany kezabym bolsa şol adamlar ýüzlenýär. Siz Türkmenistan'ın çinovniklary, korrupsiýon çinovniklary. Sizde şans var häzir. Ýa-da ýygyňyza gaýtman, şöyle uberiş alyp şöyle galmaly we şöyle ýuwaş-ýuwaşdan görüşmeli, bize goşulýan aýratyn görüşýän. Ýa-da minimum intim oturma şöyle. Eger de Türkmenistan'a barsanız siz basılýan.
İkinciden basýarlar. Näçe? Köp bilýärler. Sizin bilýän zatlaryňyzy egerde ertek gün diktatorlar gaçkydyny siz gürlersek, bütün dünýä habarly bolýar. Şul ýanky çürük tohum eden zatlarlar. Yani siz garşy alanyňyz, siz olar saprawazat etdiňiz, olar maskara boluşýarda siz hemme zatdan habarly. Ol ikinci. Üçüncü, ondan başka siz ýok edilmeli näçe sebäbi? Siz Türkmenistanyň gelseňiz siz hop görýäňiz. Siz köp adamy tanıýaňyz dünýäde, içinde, daşynda. Siz ýanky çynonyň kökünde hop görýäňiz. Siz ýok edämeli. Şoň üçin dogan alşaňyzy häzir çekinde şo ýerde galyň. Ol bir praktika, diktator döwletiniň praktikasy şeýle. Pasollar şo ýerde galýar. Ine mysal hökmünde Hanaw. Göni aýtdy, men opozisiýa geçen diýip gitdi, ine Çehyada ýaşapýar. Sizin puluňyz bar, sizin nemäňiz bar. Siz Türkmenistana baryp oňdan nepeden çykardyňyz. Dogry düşünün. Egerde güýjüňiz gaýradyňyz bolsa, häzir şans opozisiýa goşulyp şunu görüşüp aýyrmak, soň hökümetde ulu roly işläp bilersiňiz. Egerde şonu etmeseňiz hem öz ömrüňizi ýanky oda tapaňyz. Pardon. Siz hop atsyňlar, şoň üçin özüňiz serediň. Ine biz şu mesajy da berýär. Hormatly dinleýär, ine Muhammed abi şunun bilen biz efir gutar bilmedäli. Sebäbi Bor bolýar tag bolmurad ağa. Bir saat 55 gün diýem boldy däl Muhammed abi. Bolýar. Ekstra çıkış etmeli bolduk ya. Türkmenistan'a bakarlar geldi ve bir topor jalybalar geldi. Türkmenistan'dan nälikler geldi. Nälikler berýän adamlar haýyş edýän sözler gerek gel. Küçük video diýäňiz, näme produktdan bahasyny daşna goýýaňyz. Biz ondan özümiz näýe şunu ulunmaly. Tarawa bilen Juma namazyna baryň. Juma namazyna baryň. Biz Ramazan bayramyna çykýar bolly. Mundan beter bir garaşyp bilemz o. Öň ýanky şu diktatorlygy ynanýan adamlar şu näýem gürlediler. Inni biz diýredik diýerler bolly şo. Men size gün aýdyn. Türkmen ykdysadyety uly çuňur katastrofada. Sebäbi bulan bergisi 45 milliarddan geçti. Inni hiç kim pul veren yok. Şurada pul yok. Şondan produktdan bahasyny taklap bilen yok. Intek valyuta da galar. Intek etin bahasyna galar ýene. Bir topa produktlar galar. Şoň üçin özüňiz serdim. Size durmuş gerek, size ýaşaýyş gerek. Kötülmän ýaşap bolýar, gülýär ýaşap bolýar. Size bagly. Jaý gurjak bolsaň, hereket etmeseň jaý ýok. Durmuş gurjak bolsaň, hereket etmeseň durmuş ýok. Döwletde, baktly döwletde ýaşajak bolsaň, hereket etmeli. Başgalaçy ýok. Hemmeňize saglyk arzu edýän we Ramazan tutýanyňyz kabul bolsun. Dogalaryňyzdan Allah eşdin. İnşallah Cuma bayramına, ýanky Ramazan bayramına biz meseleni çözürse, indikide gelecekde biz beýik musulman öňügden döwlet gurup bilerdik diýip pikir edýän. Bizim özümize bagly, gurbanlyğa serdary bagly. Häzir durmuş Türkmenistanyň geljegi, Türkmenistanyň halkynyň her bir adamy geljegi gurban bilen serdary bagly. Olar güýçden gaçdylar. Biz gylym üstüne duglar, biz galsak gutordy, mesele gutordy. Şoň üçin häzir siziň durmuşyňyz siziň ýeriniňizde. Hoşta bolun, indi kepleşikler çeldi.